Akşamınız hayırlı hormatly adamlar. Yaşlılar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kemine aydın salam. İyileşler. Selamun aleyküm. Aleykümselam Sapara, Kemine salam, İyileşler salam emmemize. Aa, Buyur Kemine. Bugün soru cevap. 6. günü. Her 6. gün bolşaýaly. Soru cevapdan öňürde bir yarım saat hem iyileşlerimiz o 3 ýança bir hususy tema boýunça bellenen tema boýunça gürrüň ederiz. Bu hepdämiziň nemesi ine iyileşler göne temamyza geçip bereli. Havar, düýün bir havar bardy da. Çağalara, näme zatları öğretiyorlar. Şonun bir doğulu nemesine, İngilizce havarda doğulu görünüşüne beren däldirler. Şonu bir dinläli şu at. Kaç kitapta yazılan o goşku? Ana dili. Enedili kitapta şu arkada ödep goşku yazılan mı? Hmm, Yatladın mı sen? Tag, tag, tag bu arkadaş diyen kuşku. Sağ ol dep ne mi edipmiş? O arkada sağ ol dep goşkaydasa. Yazıktılar da. Aydıp berkanı astadan aytkanı. Sağ bu acız mıdama vatana arkada da bahtiyar dövür için guanyar erhiçaga. Akbette bizimki kendi çağlar böyle ona katmayanların bir genci yok çeki. Saat vatan gülü biz hem de sayrak dili biz. Hı hı. Ba- As Diyarın astı edip sayrayan dili biz. Boldu mu? Sayrayan dili biz. Atalık nehri için Guanyar Afrika'da ne diyor? O kava ihtiyadına düşmese. Tanrımız Ya malade. Guanyar Afrika'da Ama üke şonaka kara şu goşkudaki hem aydılan zatlar hem yalgan zatlara. Ak mektepten zat yo hem yerine şıka turkası düşüp yatana. Muallimin kim? ne ayıttım mı size? Bir zat diye bir adım yadımdan çıktı adı. Hmm. Hmm. Abi şu arkada kim şu? Ben nereden bileyim? Arkada hakkında koşkayda sen nereden kimliğini bilmişsen mi? Kim? Ben bilinmem. Ben arkadağım enem bilen atam. Benim arkadan önemli bir attım. Oo. Sondan başka arkadağ değil miydi? Hoş mu? Ay, Da Ve hormatly adamlar, dinlediniz sesi. Bir çağa, 2. 3. klas çağının nemesi, näil zäherlenşi. Arkada arada goşkuya atla diýerler. O çağa yine arkadaň kimdigini bilenokda. Arkada diýse yine pikir edin. Biz aslında arkadağı tanamyzok, hiç haýsymyzam. Hiç birimizem tanamyzok. Bize zordan beynimize o ýükleýärler bu zatlary. Gynançly. Bunam o bilemzok ýa-da göremzok bir hayran galyjy bir ýagdaý. Ýöne umuman hemmämizem şu nemeden geçtik. Sovet döwründe dolanlar. Sovet nemesi boýunça Lenin baba ýa-da Stalin hakynda goşgular aýdandyrlar. Häzirki döwürde de Gurbanoguldan öň Ruhnama bardy, Niýazow bardy, şolara değişli. Neme bu zatlar ýöret edilýär. Ýa-ni görçüňiz ýaly. Bu näme üçin edilýär ýöret edilýändige düşnükli.
Bu yürüýtäni näme sebäpden edýärler? Diýilen sonra yüze çykýar. O soragyň jogaby elbetde Türkmenistandaky yerastı resurslar, ýani gazmyz diýip aýtsam boljak, umumlaşdyryp aýdanda. Olam nähil bolýar? Biz gazmyza eýe çykyp bilemzok. Şo sebäpden bolýar. Gazyna ýa-da beýleki tapawdy ýok. Nähil bolsa da bir yer astyndan çykan resurslaryna eýe çykan döwletleriň ýaşaýyşyna seredim. Şo sanda Türkmenistan, hatda Afrikanyň Nigeriýa barsa paraga bilýär onu tüýpleri. Nigeriýada da nevit çykýar. O ýagdaýyna seredim. Hatda Eýrana da seredim. Ýöne şolaryň içinde iň erwede gynansak da Türkmenistan. Biz şol bursanda toprağımıza eýe çykamzok. Ýani yer astyndan çykan gazmyza eýe çykamzok diýmegim. Has doğru sözleme, toprağımıza eýe çykamzok. Toprağımyzyň aşağında näme bar, näme ýok, kime gerek, näme diýerler. O zat bilen gyzyklanamzok. Gyzyklanamzogyň sebäbi ine şu mektepde. Hemmämizden bir wagtlar çağa bolduk. Şo çağa bolan döwürlerimizde bolar bolmaz goşgular ýatlatdy. Ine gaty gülkünç diýilleşler. Hiç tanamadığı halda goşgu ýatladyp zor bilen aklyna sokýarlar. Soň gullukda da her adymda şo bar. Her adymda şonuň suraty bar. Goýup durlar, şonu beýnimizi ýuwýarlar. Hakykatda biz tanamzok ilk başlarda. O taýdaky arkada diýilýän bir arkadagam däl, olam bir kukla da. Olam ýani öz derejesinde bir görgüli. Öz derejesine göre. Olam bolup bitýän zatlara düşünenek, onuň gazdan, nevitden hawary ýokdur. Düşünýän däldir düýpli. Onuň pullar näde gelýän, nirä gidýär. Onam o taýda tutýarlar, ýeri gelende taýaklap urýarlar. Demmejes bile, ýani ministrler bilen bile goşup. Şoň ýaly ýagdaý biz bu zada düşünmeli. Buna edýänler bizim gazmyzy näçe ýyldan bäri alyp durdy, şu gaz taplandan bäri orslar alýar, orset alýar. Edil şo bizim gazmyzdyr, Türkiýede gelip häzir faktura töleýändir gaz ulananymyz üçin her aýda 1000 lira gyş aýlarynda. Bu ýyl 2000 lira geler. Şo gazam ine bizim gazmyzdyr. Bizim gazımız. Biz taşına çıkıp bulçuluk edýäs, işleýäs, o gaz üçinem. Hatta toğam çondan diýip hasap etsek bolýar, Türkiýede toğun, elektriğin uly bir muktary gaz ýakyp öndürýärler. Ýene de bizinki bolýar. Bizden hem muhtalýarlar. Onam bize satýarlar ýene gaýtaryp. Gaty gynançly bir ýagdaý, biz bu zatlara düşünmelidir. Ýaşullar size söz bereýin. Şu taýda 20 minut wagtymyz bar, soň soraw jogaba geçeriz. Ýaşul diýende Aýdyňa bereli. Aýdyň deme. Ilküler. Aydın Yaşulu. Ýaşul edeli seni. Aýda. Berde yankı Goşku'dan aydayın. Goşku birinciden ümsörensiniz elbette. Yankı çağan dünya garaýşyna yazılan Goşku'dur kemine. Yani çağan dünya garaýşy diýende 5-6 ýaşyndaky çağan dünya garaýşy bilen yazılan şoň ýalyk akyl bilen akyldan çykan ýalyk nämeler ulanypdyr. Söz ulanýan şoň ýalyk. Indi o goşgular Türkmenistanda ýazmagan sat sebäbi Türkmenistanyň ähli ýanky sunugat adamlarynyň akly 5-6 ýaşynda. Şoň üçin şoň ýalyk goşgular aňsat bolýar ýazmak, çizmek. Ondan soň berde ýanky çağanyň goşgunyň içinde men görýän zadym çağanyň ýanky özüne olan anamyny ýok edýär-de şo goşgu. Ýöne koýýar. Hemme zat arkadagymyz bar ine, şo bar diýe men hiç kim diýmekdir. Goşguny terjime etjek bolsak. Şo arkadagyň netijesinde biz dem alýas, şoň netijesinde ýaşaýas, şoňa ýanky guwanýas diýen buýsan ýa ähli çağa diýär. Soň ähli çağa ine men halk diýer, ine şu çağalar ertir bir özü çykyp men halk diýip bilýär. Sebäbi goşgunyň içinde goşguny kişi ýazýandyr, onuň eýesi awtory bardyr. Iň aşağında awtoryň ady ýazylýandyr.
Aydın goş bir iyilleşmemiz yazıptır. 30 yıldan soň şu çağlar prezident olmalı diye gözüňize getirip görüm diýip bir iyilleşmemiz komentary yazıptır häzir. ha hava. Indi şol goşguda ýanky näme bardyr? Bu çağany ertir bir adam çykýar, şol adam ulalan soň şol çağalar bir özü men halk diýipdiler. Prezident olan ýagdaýynda da men döwlet diýipdiler. Sebäbi o ýerde goşgyň içinde size buýsanýa ähli çağa diýe. Ähli çağa bolsa o goşgyny ýazan ähli çağa ýazdymy? Näme diýjek bolýar? Ýani istendik goşgyň aşagynda ýanky awtoryň iň bolmanda awtor öz düşünjesinden nämedir? Ýani düşünjesini aýdar we onu öz düşünjesini hem goşgyň içinde ýanky kesin görkezýändir. İstendik ýanky tarihte iz galdyran şahyrlary okap görseňiz şoň ýalypdyr. Hiç kaçan köpçüliğin adından goşku yazmaz bir şahir. Sembolem ýanky çağalyň we ähli çağalyň adından goşku ýazypdyr diýdi. Yine bu akalı göz önüne getirin, gaty korkunç zatdyr ýanky. Erwet bolma mümkinçiligi ýok. Ine Türkmenistanda eger bizde döwlet guruluşy bolan bolsa döwlet şoňa ruhsat bermeýärdi. Hakykatda döwlet guruluşy bolan bolsa, sebäbi döwlet ertirini alady diýen bir döwlet bolýardy. Ol iste-isteme ýanky mehanizm ertirini alady diýär we çağalary beýlik manpurtlaşdyryp ýetişdirmeýär. Oňa ruhsadan bermeýär. Yine milli howpsuzlyk meselesine de girýär bu zat. Eger ähli Türkmenistanyň içinde şoň ýaly goşgular ýatladylýan bolsa çağalara bu milli howpsuzlyk diýmek, ertirimiz ýok diýmek. Bizde bir zada düşünen oklar, sonra yine yankı goşkun aydan çağın hocam aýtja, kim diýer, bilemok diýer. Ýatlan okan zadyna düşünen ok. Bu diýmek näme diýmek? Okamak we ýazmak bilimiň bir fundamentidir. Ýani istendik bilimiň okamak, ýazmak bilimiň fundamentidir. Okama ýazmaň ýok ýerinde hatda tariham diýilen, oňa tarih öňü, ýani prehistory tarihdan öňü diýilýär. Eger ýazgy ýok bolsa şol döwürde. Tarih öňe hawa. O tarih öňü diýilýär, hatda tariham diýilen, o tarih diýdiň eýen bilime girýär. Öwrenilýän bir zat. Ýöne bu çağalarda bilime, yani okan zadyna düşünmeyen olsa men bilemok diye de sorasan, sözleri sonra arkada diýip söz ulanylýar, arkada kim diýen wagtyny bilen ok. Bu çağa ertir, yine edil şu wagty şoň bilime gyzyklandyrmak üçin. Eger okayan zadyny bilmän okasa, ýat tutýan olsa, ol çağa hiç kaçan bilim bilen meşgullanmaz. Ol çağa sen ýanky suwun formulasyny ýazyp görkezseň, o suw däldigine inanar. Yani oň ýaly zat däl diýer suw. Mümkin däl şonu inandyryp bilmek. Ol ulan soň bular himiýanam görmeler. Şoň üçin başlangıçda şunu ýaly düşünmeýän goşgularyny ýatladyp ulan soň ýanky tahkik bilimlere gelýär, fizika, matematika bagyslan, fizika, himiýa, biologiýa şoň ýaly ýerlere gelen wagty näme bolýar? Çağa olara hiç düşünme mümkinçiligi ýok hiç kimiň. Ine soň bagyslan sapara 1 minut. Ine soň kemine ýanky prezident görgüli diýdim de, görgüli sözü men gyzyklandyrýan bir söz. Görgüli diýmek bir terbiye. Ejir çekýän räk bir näme. Şoň men onu Türkmen hawa. terbiye diýip bilýän, sebäbi görgüli adam. Türkiýede hawa görgüli diýmek ýanky terbiýe gören adam. Hakykatdan hem o Türkiýedäki ulanyş manysy dogry. Görgüli diýmek, mysal üçin görgüli adam ýanky nähili köpçülikde özüni näle alyp barjagyny biler, kimiň ýanynda näle gürleşjegini biler, nirde haýsy söz aýtjagyny biler, we beýleki daş döwrendeki adamlara nähili şolara ziýan bermän, nädip şolar bilen ýanky aragatnaşykda bolup biler. Bu şoň düzgünleri bar, bir topar. Ine şol düzgünleri bilen adama görgüli diýip bilýände men, görgüli adam diýip. Hawa dogry. Şoň Türkmençesinde dogry, belki başga hilere kullanylýan bolup biler. Biz başgaça hawa ulanýas, ýanky aýdyşyň ýaly terbiýe sözi arapça söz, türkmençesi hem görgüli bolmaly. Biz onu başgaça rahat ulanýas, nämeçindir onuň bir sebäpleri bolmaly. O sapara buyurun. Sağ ol Aydın. Yani gowy neme degdiň, döwlet nemesine, döwlet bolan bolsa diýdiň de. Yani döwlet bolan döwletlerde
yani propaganda okuğun içine, yani bilim demesine, sistemasının içine ve başlangıç olsun, orta, yukarı okullar olsun, propagandanın girmesi cenayet kadar etkendir. Böyle ağır cenayet, yönü böyle cenayetin derler. Şu bir yol başlayın, yani ya da iktidardaki siyasetin propagandası bilime okuğa girse, şu siyasetçilerin ömrü köydü deyip hata edilmeli. Bu ayrılgan statlar. O manatı näme? Näme üçin ayrılgan diýen? Şo propaganda bağ bolsa, o erbe oku değil, oku yok. Düýünden yok. Diýilmeli. Pedagoglar bunu bilýändir. Bilmelidirler. Oku demäň içine propagandan yeke yönü setiri geçmelilerdir. Son goloyunu hiçbir siyasetin eme içine yani elini urmalılardır. Yani öwlä dependenen meter bu nedir? Yani Avrupa'da şunlarak hem bir yerde şunlarak. Onu ılıma, bilime, atanak sızmak. Hayır, burada yaşatmıyorsunuz. Yönü, okey, bunları edeti geliyor, ediye. Yönü bulun, eneti atatı var. Siz çağalanız kimin eline veriyen? Kızıklanan yok mu çağı tadı? Näme urunyan? Näme neme diye? Näme yetişmeli? O näme olacak? Yani 5-10 yıllar. O beyle bir ara çıktı o. O yeniler atarlar. Bu hatta size değişirler. Olar cenayet ediye olun. O sizinki yüzündüğü oraya alak değil. Siz ne diyorsunuz cenayet? Çağınız için ne diyorsunuz? Onun geleceği näme olur? Şu çağa Siriyalak aşarı yurtta birinin hizmetini etip görün ya adam olmalı. Başka hiç zat olmuyor. Ya da ne yani adam kovulat görün militerler var ya türbe saklayanlar. O çoğuna düştü soruları yalak korktular. Ya da samtık prezident olur. Has çoğuna düştü. O halkını korkun kırasını getiren o bilim diyen de adam başlangıcı katı önemlidir. Adam da ne için ne bediyet. Katı bir ara ne bir araylık ama denk geçtik de çünkü yeni orta para kayıtlamalı oluyor. Ahlaksızlıktan aşağıdaki zattır. Bir ara adamın ahlakı olmuyor. Sen çağağını ömrünü köydürüp bilyen olsa seninle ne aylak ahlak olur. Yenatalar şunu orta güllüsün yerden görmek mi kemiğine? Şuna yankı bir depki sala çağalam şey diye Reaksiya. reaksiya görküden yerini göremdi o. Düşünmedik ol yani. Yo, hakykatdan hem düşünüp bilen oklar sapara ol neme däl. Sen şonun ýaly olaram şonun ýaly Ödlerim fırnalak geçen oldu. yetiştirilen o. Ýöne munyň demesi ýok da onda bu ýa-ni çykgynsyz ýagdaý diýen ýaly bir neme gelipler häzir burun. Ýöne onuň ýaly däl bunu bir ýerde toktatmaly bu zady. Toktatmaly bu zat gidip bilen ok. Ýa beýle gitse biz ýok bolmaly. Yok olmam islemez bir millet. Şonun ýaly bir nemesi vardır. Iň soňky deminde güýçlenýändir. Ýaly bir häsiýet bolýar. Ýa şol döwürmiken diýen sapara bizem ýöne ýere çykam jok. Öňden bäräm 10 ýyldan 15 ýyldan bäräm bir bilip görüp gelýär. Ýa-ni şu wagtga ýaly düýpli düşünmesem.
şu wagtlaryň, şu zatlaryň ýalňyşlygyny bilýärdik. Ýöne bu taýda bir paradoksal ýagdaý bar. O indi birinji ýumurtama emele geldi ýa-da towukma diýilen ýaly da ene şu ýagdaýda. Şonuň üçin toktatmaly diýen ýa-da düşünükli bolsun diýip aýtjak bolşum şondan. Ýogsa ýa çağalarym şonu ýaly ýetişýär. Biz hem şonu ýaly ýetişdik. Şonuň üçin çäresiz ýa-da biçare diýip bolanokda bu ýagdaýa. Düşünýän adamlar sany o köpelýär, görýäs, goýulaşýar, ýitileşýär. Indi problemany çuňurrak görüp başlady. Indi bu nemesi ýok. Näme diýilýär? Start berildi. Pellahana diňe akylly bolan barp bilýär bu ýagdaýda ýa-da hakly bolan diýeli. Hakly bolanam barp bilýär. Şon ýaly bu indi Orsun oýuny da bu. Köpden bäri O aňyrdan gelýän 70 ýylyň memetinde de bu zatlaryň hemme jeti bar ýöne soňky 30 ýyllar şu garaşdyrlygy o şu loňky beýletine şu formada siňdirjek bolup edilýän zatlar. Yani indi şol şu Ors koşadırna içinde hemmäniň güýçlü diýip inanan Orsy Ukrainada bedbahtçılık içinde şu an özleri. Indi yıkılmalı Ukraina'nın alıp bilmeseler Orset öz içinde dargaya bu taýda bir giden sanksiyalar var. Ondan sonra Ukraina karız diyen yani karızdar olacaklar da bergidar olacaklar. Ondan sonra ullakan pullar tölemeli olacak mecbur. Şunu töleseňiz sanksiyalar ayrılacak deyip şert koyacak. Başka da şertler olacak. Bunun netijesinde de ona bağlı olan federasyasına bağlı olan respublikalara ayrılmalı olacak. Men o Ors adyny, Rusya adyny bundan sonra götürep sizin eden ýalňyşyňyzy men tölämok diýip bu zatdan uzaklaşacaklar. O kontribusiya diýe bu torso Orset uly kontribusiya ýa-ni Ukrainanyň dikeltini ortaň hatawyna dikeldi. Şoň ýaly bir ýagdaý ýa-ni bundan soň bahanamyz ýok. Ors var da, Ors güýçlü de. Hemme zatyny izle edil neme ýaly. Hudanyň bir buyrugy ýaly izle serilip durda. Kemin o güýç meselesi ol ýöne bir zat var. Güýçini azatlyk güýçlü bir zatdır. Azatlyk. Häzir ine Aýdaly Türkmenistanda 6 milyon 5 milyon halkı var diýeli. Ýöne olar azat däl. Şu 5 milyon halkı almak üçin 20 sanaky adam ýeterli. Azad adam ýöne. 20 sany azad adam şu 5 milyon halkı arkaýyn boyun eýdirip bilýär. Sebäp ul häzir ine Ukraina ýa-da Pribaltika döwletleri vardır. Ýurtları ýa-da. Pribaltikany basyp aljak bolup görsün. Amerika basyp men orusy garışdyrmaly ine. Amerika Pribaltikadan birini basyp aljak bolup görsün alyp bilermi? Alyp bilmez. Näme edip biler? Hemmesini gyryp biler. Olam mümkin zat däl şu günde. Sebäp gaçar bir zat eder ýöne boyun eýdirip bilmeýär. Amerika şo ýere giren wagtynda da şoň içinde Amerika huzur tapyp bilmeýär. Sebäp azat Pribaltika. Ýöne Amerikan 20 sanak yankı bir näme sosiologiýany bilýän 20 sanak adam 10 milyon guly arkaýyn boyun eýdirip elinde tutup bilýär. Şo gullara maňa soň atamyz diýen alkyş aýdarlar şoňa. Aýdyň Ine gulçuluk bilen azatlygyň tapaly. Aýdyň 20 adam däl Türkmenistanda 4 sany atlaryň sanaly. Hramov, hemmekin bilýär, Jadan, Umnov, soň Açyrsow. 4 sancak adam tutuşýurdy gul etdiňe. Şu ýanky çağaçyň okan goşgusam, Hramowyň redaksiýasy boýunça, talap boýunça ýazylan mektep programasyny Hramov taýýarlap berýär. Watan habarlary Hramov taýýarlap berýär. Ýazylan kitaplary ruhnamadan tutun aklyňyza gelip biljek şu wagtça çap edilen kitaplaryň ähliçesem Hramowyň ruhsat boýunça, talap boýunça, islew boýunça redaksiýadan geçen
zatlar bular hemmesi. Senzurası bilen ýörýär. Hawa. 20 adam Şoň değil, üçin Türkmenistan için 4 adam. yine 4 adamım yetýän eken. Yani bu zat hemişe şoňalyk bolandyr. Sen azat bolman güýjüň olup bilmeýär, ýa-ni orsun goşunan şugun azat beýle, olar ýöne bir mankutlaşdyrylan insanlar diýeli, olar uruş mümkinçiligi ýok, uruş bilmezler olar. Azat nämen garşysyna gul bilen uruşup biler elbetde. Yani azat bir jemgyýete hiç kaçan oňalyk gullar bilen näme türlü de dogry gelen ok. Näme diýilýär ona? İkisi bir-birine deň gelen ok, uruşma mümkinçiligi ýok. Yani bir tarapda ýanky näme bar, uruşma üçin möjek diýeli. Beýleki tarapda da balyk bar. Balyk möjek bilen uruşup bilmez yani. Mümkin däl. Onun için näme Ukrainanyň ýa-da Ukrainanyň şuňsy üstünlük beren diňe şoldur. Halky üstüne azatlygy tagamyny bilýär, Ýewropa olayynda bolan soň görüp oturýarlar näçe ýyldan bäri. Esir döwründe de iň köp problema çykaran şol näme eken, Ukraina eken de. Yani komünistleriň uly problemalary dörelenler şolar. Şoň üçin ýine Aydylar, başla. şoň üçin ine çağalarymyzy biz ýanky goşgular aslında azyjyk düşünýän adama, oň üçin üniversitet ýa-da bilim almak gerek däl. Azyjyk düşünýän adama ýanky goşguny, çağasyny, okanyny gören wagtda ýatla diýär, enata ýatlatýan, özü ýatlap bilen ok çağalaryň. Soň ine şonu enata okap şol çağasyny gulçulukdan çykarmak üçin şoňalyk pikirlerden uzaklaşdyrmaly. O başkakyle mümkin däl bizim gulçulukdan çykmamız. Çağa ýetişdirýäs diýe söyleyeyim, ýöne gul ýetişdirýäs. Kaýsy bir türkmeniň çağasy 20 ýaşyna ýeten wagty enatasyna şuňalyk işlerine ýalňyş edipsiň sen meniň çağalygymda diýip aýdyp bilen ok, hiç zat öwrenmän ýetişýär bu çağalar. 25 ýaşyndaky bir türkmene göz oňuna getiriň, soňam 25 ýaşly Ýewropaly birini göz oňuna getiriň. Düý bilen bir-birine meňzän ol Ýewropadaky adam diýsen, insan diýsen, onda türkmene näme diýjek? Ýa-da Türkmenistanda ýetişen bir insan diýsen, onda Ýewropadaky näme diýjek? Bu zatlar aýylganç bir, gorkunç bir zatlar. Bilimle mäni doly reform etmeli, elden geçirmeli, beýle bilim berilýän nädir, bermek mümkin nädir? Orta bilimem, başlanyjam, ýokary bilimem düýükden täzeden gurulmalydyr. Beýle bilim. Sapara bilim diýdiňiz indi. Şu ýanky gaz meselesi bardy. Ene biz gazymyza eýe çykamjak. Şonuň üçin şu çağalara, şu goşgular öwredilýär. Şu gaz almak üçin adam samsyk bolmaly, onam çağalykdan edip başlaýarlar da. Biz gazymyza eýe çyksak, ine şu mektepdäki çağalar islendik dünýäniň iň ýokary bilimini alýanlar bilen deň bolup biljek. Şoňa şertler dörejek. Ne biz gazymyza eýe çykmadygymyz üçin hemme ýanky bize gelýän betbaatçylyklar bardyr. Tebii bolsa da tapawudy ýok. Şolaryň hemmesi ine şondan gaza eýe çykan. Norvegiýa, Türkmenistan bilen desem diýsem bolýar da, ýanky nemesi, şu gaz çykyp başlandy. Döwrüm ýakyn bir-birine o abiomlarym Türkmenistanda kän bolmasa Norwegiýanyňkydan az däl. Çykan şu 60-njy ýyllardan bäri Türkmenistanda da şonlar. O Norwegiýa azat bir döwlet, o Türkmenistan görşüň beýlik döwlet. O halkam ýeňirek bir wagtda deňdi. 4 milyon halky bar Norwegiýa. Ne o şu wagtky ýanky gelecek nesilleri 300-400 ýyla ýetjek. 1 trilyon 200 milyard o geleceğe yatırım yapan ödem onu akıllı yatırım yönü yatırmam derler. O akıllı yatırılan know-how
o startuplara yatırılan şirketlerin berýän girdejisi Norwegden daha devlet satıp alacak girdejisinden hem kendi girdej ver bu da. Özü aylap bu. Pul yatıyor. Yani 70 devlette yatırımları var. O yüzlerce dünyada en teknolojik emme ve oyuncu täzenemelere yatırılan o kayati 5-10 yıllı 10 etse girdej getiriyor. Yani 100 etse şol realak nemelere akla yatırıyor. Halkın yaşayışından teredim. Ne? Deňäýmeli desseň deme. Ne? Şularam gaty kynçylyklar geçirdiler. Yani ykysady töweş diýip ne döwrü vardır şulaň. İlk başlanlarında şu neftini gazyny erkin tattırmajak bolup şulary o Britanya, British Petroleum bilen kän nemedendirler. Ondan soň özleri yeňýärler. Statoil'lar vardır şulaň. Şu kampanyany kurýarlar. Bu at onu tattılar. Başka neme o tedavi yemetini pulunu başka yere getirýärler. Adam iyi çıkan toňlar. Özler adat bolan toň iyi çıkyp bilýärler. Bir küle halky adatlyga çıkar. O siz adat bolmagy üçin sizden bir iň bolmanda bir talap gerekdir. Şu talap sizden gelmelidir, halktan gelmelidir. O sizi zor edip bulçuluktan çıkarıp bolma da o çıkarıp bileceğimde bir aklımda betliye. O gücümde betecek. Yani çıkacak geldiyseniz siz zor edip ne çıkarır? Onun siz üçün demediniz yok. Sizin çağalarınız üçün. Geleceği olur mu? Bir geleceği olmalı. Yani siz şu an bir araylık edip çağalarınızın geleceğinin üstünü atanak çek yani. Şu fikirlerinizden el çekin diye faydayan dememiz. Hem de zaten açık düşündürüp oturuyor. Düşünmeyeniz olsa da sorunuzu vermelidir. Şu diyen zatlarının yanlış, şeyle şu tayları yanlış. Bolyan nedir değil, bana otur kurlaşıyor. Deyip bilyenim oldu. Onu tehilce aklını yetken oldu. Yani bir nemeyalak bulup gelip görmen. Siz adatlığı çıkarmalı. Sizin toprağınızı size vermeli. Şu yerin eyyesi siz olmalı. Siz malınız, mülkünüz, yurdunuz şotay. Adat olmasanız hiç adınız yok. Bari alak olur. Allah bilir. Bu ne için anlayalım? Ya siz Allah bolary alak ýagdaýa getiripdiler. Ağlap bilýärler. Maymun ne diýerler? Çağangy ömrüni koýduranda da siz duýba diýerler diýerler. Käte sizi gyzyklandyrar ýalak bir zatlar oklaýarlar öňünde, şun koklanýarlar. O köpsi ýalan. Uğraşıp görsün. Fikirleneliyim, iyileştiler. Bu da bu işlere çağağınız için, çağağınız gelecek için itlesen itlemesen koşulması var. Varmasınız, taşın aşağına halk olup koymalısınız. Bolmasa da bolyan da görüyorsunuz. Bu hâden nemedir, ağırdır.
biri kömek eder diye. Kömek edip bolýan näler? Cehalete kömek etmek mümkün näler? Ya Ne? Ukraina bilen Awganistan Ya deňeşdirýän da şol deňeşdirip göräň. Owganistan 2 trilyon dolar harcaladylar da. 20 ýyl. Hiç taýdat bilmediler. Ana ýagdaýyny seyretip şu var. Cehalet bol katykyndyr. Sizden ne şu mektepler dedi şu taýy etdiler. Şu mektep programması vardır. Yok ucalı. Çok Owganistan'a taraftır. Yol şu tarafı. Şoň içine propaganda girin olsa yani dini propagandanın tokup bilýärler de. İki desengdir. Çok propaganda bilen yani Owganistan'da medreseler var. İkisi deseng dağıttır. Netice şonu berýändir. Evet. İkisinin hem bilimin, ılımın goloyuna barma hakkı yoktur. İkisinin büyüğüne başka da atlarlar. Ne? Hemen yapayım. Sapara soro kaýyn. Yani SSR'in Türkmenistan'a ziyanı we häzirki Russiýanyň Türkmenistan'a ziyanı barada aýdyp geçdiňiz ikisine haýsy köprek ziyanly diýip sorapdyr bir ildeşimiz. Bu taýda ikisini aýyrmak bir düşünmek üçin bir dowamy onu aýyrmak mümkin däl. Şol bir zat aslında. SSR ykdysady taýdan ýykylan üçin adyny öçürýärler ýöne Orsun siýasaty bardyr. Orsun siýasaty. Temine ol beýle de däl. Ne SSR diýilýär de. Ol SSR ýöne terde. Çok Ors padşahynyň demeti imperiýasynyň tem koloniýasy. Oňa SSR diýdi ýa-da SNG diýdiler. Hiç birini tapawut ýok. Sen Arap bolman soň ady kommunizm diýilende näme? Sen gul SSR döwrü bolýan ady başka. Sen Arap däler. Arap bolmasoň gulsun. Haýdy kendi ýan ikiden ýan. Ol ýöne SSR diýip demediler ol Ors besat nemes. SSR'de näme üçin Ors dilini öwrülýär? Döwlet dili Ors, hemme zat Ors dilinde. Näme üçin? Orsun kendi üçin. Sorak size. Yok. SSR'in halkynyň içinde Ors 15%'den hem kendiler. Oňa da ýetýänler belki de 10'dur, 9'dur. O näme üçin Orsça bolmaly hemme zat? Döwlet dili Ors dili bolmaly ýek. Ähli uniwersitetler demediler Ors dili bolmaly. Näme üçin Gazak dili bolmaly, Özbek dili bolmaly, ýa türk dili bolmaly. Sonra werk gördüňizmi? O siz bir döwletiň koloniýasy. Şu adam şu. O ady ütkany bilen, fasady ütkany bilen netije ütkany o. O öz ýurduňyzda ol oblustun, o vilayetden beýleki vilayety arkaý gerip bilmeýän millet nähilek Arap bolup bilýärinde. Sonra o jogap beriň özüňize. O milisiýeden KGB'sinden prokurorlar gorkup adyny aýdyp bilmeýän, telewizora çykyp bilmeýän ýören millet nähilek Arap bolup bilýär. Gepläp derdini aýdyp bilen ok. O nähilek Arap bolýar. Ne şoňa beýdiňiz işlemeýän bolsa, size ýem degradasiýa iň aşaky stadiýasyna ýeten millet diýilýär. Siz aýna seyretip özüňizi görüp bilen ok. Hem de adam görünüp durýar. Bu komentarya adam gerek gelir. Şunu delilleştirip burada da yaratacak oluyorlar da. Beyler bolma da. Siz gulsunuz. Hiç vatamada attık görün nelsin. Sonku 140 yılın içinde.
O azat ýalak bolandy. Bolun del. Kulçuluğun adına azatlyk diýene garaşsyzlyk diýip at goýupdurlar kulçuluğa. Onam günde 100 göze eşdiýändir bir adam. Onu anladım elimde ama yani çok içine beynin içine belirleyen yani informasyon şuları elinden geçiriyendir. Şolun elinedir. Sizin neyme fikir etmeli yani 10 yılda neyme olup yetişmeliğini de senin şolun elindedir. Şunun görün yok da. Böyle de bir nadanlık olma da. Onun siz şunun alak olundu. Size nerede kömür etmeli? Ya, görüp aydı oturuyorsa. Siz ertir, edil o vansan ondan beribet oluyor. Anırda neyme de orada geliyen neme var da. Deyapte turdu bir Sapara. burnolu düzgün. Türkmenistan şunkun hem Afganistan'dan hasizde onaydayım. O näme öňde ya deň diýip bilmez. Afganistan'dan izde Türkmenistan. Afganistan'da en azından köçe çıkıyorlar adamlar. Afganistan'da adamlar birleşip bilýär. Afganistan'da adamlar özlerinin kimligini tanıya. Afganistan'daki istendik Türkmen olsun, beýleki milletler olsun, geçmişini bilýär olar. Arasy dünýäni görüp bilýär, arasy dünýäde ýaşap bilýär. O erwet bolup biler, ýöne arasy diýmeýin. Hakyky dünýäde ýaşaýar olar. Beýin olsun, beýleki olsun. Indi Türkmenistan'da Esir dövründäki Esir'in berenzi ýanyna aýdaýyn. Birinciden genotsid edýärler. Orta Asyada ähli halklar genotsid edilýär. Esir'de mysal üçin Esir'in şol kommunistler eger gelip ýanky näme diýeli arabanyň adyny sıçan diýse sen hem sıçan diýmeli şoňa. Diýmesen ýok edýärler seni. Esir'in nämesi şol. İdeologiya. O pata altın nil şey ala. Hava. Aydı baydansınız. Esir adamlarda näme gör dünýä gurdu adamların kellesinde. Beýnense da şugunky önem şu postsovet territoriýasy şol dünýäde ýaşaýar. Ýalňyş dünýä. Esirde Yalan näme diýdiler? dünya. Yalan Yalan dünýä. falsifikirni dünyada yaşıyor. Hava. Men Esir'in ýagdaýyna aýdaýyn. Esir'e ayakta tutmak üçin Amerikan Gatykän inisiýatywasy bardyr Esir'e. Zavodlar, yeneler, şol sebäbi Esir'de kommunistler, mankurtlar, diýsada düşünýän adamlar däl. Ol Esir oruslaryň özlerini hem intellektual gatlygy ýok etdi kommunistler. Ähli zavodlar var. Aydın çözün ağında. Çelябинsk'daki metallurgik zavodlar vardır. Maşinstreit'in zavodlar vardır. Hemmesi 41-nji ýyldan soň Amerikan emeleri bilen şu taýda şeýit kurulan demeleri vardır. Tarih bunu aýdyp ötýär. Indi soň ýöne Esir'de hemme adama aýtdylar, ine Esir'e diýe güýçlü nämemişin Stalin etýärmişin. Stalin uruşan gelmişin. Lend-Lease diýip bir programa vardyr. Ýalňyşmasam 1870 näçenji ýyl. Şol döwür bir orta atylan bir pikir, ýani Amerika tarapyndan. Amerikada kim şol döwür nämesi olan başkany. Yani şo tarapyndan ýöne şo 40 bir ikinci Dünya Uruşunaça ulanılan okşol. Lend-Lease diye bir program ama proyekt vardır. Şoň neticesinde yankı Esir Germaniýa karşı näme edip bile. Germaniýa karşı vatançylyk uruşy diýip Esir'in yalan dünýäsini aýdaýyn. Näme üçin? Nemis bilen oruslar uruşan üçin diýip aýtýarlar. Aslında Germaniýanyň bir näçe tarapdary mı? Yok. Näme diýerler? Partner. Partnerleri var diýeli ýa da birleşik näme döwletleri var. Oň garşysyna Angliýa, şol döwür dünýäniň iň güýçlü ýanky flot diýilýär, gemileri, yeneleri bilen Angliýa bardyr. Amerika soň goşulýar. Esir bardyr, Esir'in territoriýasy adam sanyna soňam Esir'de uruşda yine soldatlaryň eline berilýär. Ol Germanlara hakyky esker ýöne bärdäke paýta toplap beren adamlaryň eline ýanky ýarag berýärler. Ol okuyor. Okuwa ýok, iş ýok. Şoň üçin urra diýip ýaýas diýär. Ilgarsyň, sebäbi atwana okun bolmasa ilgarsyň da. Ilgatýarlar. Arkada da 2 sanak ol pulemyot goýýarlar, iýjak açsaň olar urýar. Özüňki Esir'in öz nämesi. Olar ýa professional nämeler goşundaky soldatlary, ýanky olar ılgamaly. Ya da yine tanklar geçecek o soňundan ýanky piýadalary geçirýärler, mina näme bolsa ýarylýar, soňam tanklar yine adamlary şey dip o Esir 2-nji dünýä uruşuny bir
ol Orson Stalin'in ağzından değil ya propagandistlerin ağzından değil, hakiki tarihçilerden öğrenip görün. Bu zatlar suud edil, düğün bolan zat, entek şo izi Kur'an olun ya da soğan ok bu ýagdaý. Ýöne islendik postsovet respublikasından sorakdyr. Ay biz şeýle güýçlü, biz şeýitligine orus diýär da Stalin şunýalyk strategiýa ýene Stalin näme bilsin, o bilim alan bilimini bilýäňiz mi şol adam? Orusça gürläp bilen olar. Yani Rus dilini bilýäniz olsa Stalin'in yani speechlerini açıp seyredip görün. Dil şol döwlet dilem Rus dili ýöne Stalin öz dilinde gürläp bilen o. Onu o derece akıllı eden olup. Ýöne ýagdaýlar, şertler, soňam Amerika, Angliýa, Fransa olar nämen tarapynda bolan üçin. Hani Amerika kömek etmede Finlandiýa giren wagt esir. Näme etdi ýa Finlandiýa? Näme diýdiler? Japonlar bar diýdilermi? Ýa bir zat diýe şonda da gyzykly zatlar aýdandyr. Tarihde bar bu zatlar hemmesi. Gidecek dünýäden ýeňip bilmedi 39-njy. Mümkin däl ol esirin bu kaptaldan güýji bolman, hiç sady ýok, tank ýok, samolýodyň ýok, ýani ulanyp geljek nemesin, ýa Germanyň teknologiýasy bilen Orsun teknologiýasy. Hemmesine Amerika berdi. Zawodlary guran kim? Injener nerden geldi ol injenerler? Hemmesini ýöneş olan ine Orsun adyna yazdılar ve postsovet respublikasında kellede yalan bir dünya emele gelendir. Misal üçün Esir'de talon diyen bir zat var, payok diyen bir zat var. Payok iktisadiyette katı ervet krizis olur. Ne adamlara hiç zat öndürüp bilmeyen olsa bir sistema, mekanizm, adamlara payok bilen verersin. İki çörek değil, bir çörek bile iyi yaşarsın diyersin. Sonra Esir'de men yadıma düşüyor yankı, oçra yazılayan eken, maşin alacak olsa biri. Gidip oçra yazılayan diye 5 yıl, 10 yıl. 10 ýyllap durýar, 10-15 ýyllap durýar. Ýöne kimden sorasan, sorasa para Esir'de diye hemme zat bolluktu, yenedi diye. Nämen bolluğu? Bir sanak maşinin var olan Moskviç. Toyota yok, Mercedes yok, BMW şolam yok. İtalyanlaryň demesi Jiguli. O maşinin nämesinden Bu avtoprom. az ölümde oktuk diye de. Şol ne Türkleri şoňa öwrenşdirler. Yo, onu o Bilwaýdan oklar. Onu mışmış edip ýaýra diýerler ona. Men aýtjak bolýan zadym, ine şol yalan dünýäni adamlaryň kellesine yalan bir dünýä emele getirdi olar ve insanlar şol dünýä inandy. Ine şu hakyky dünýä diýdi. Ýöne hakyky dünýä o däl. Esiriň iň üstünlükli ya da iň başaryp bilen bir zady var, olan propagandadır. O propagandada falsifikat, propaganda. Diňe yalan. Esiriň nämelerini görýän-de, arkiwlerini görýän, o ýerdäki sesem şol beýniň ýanky nämesi üçin ýörükli bolan sesler bardy bir şeýle emosiýasyz, zatsız. Ýöne aýdym Nämeden propagandanam demeden öwrenýärler. Germaniýadan, nemislerden. Germaniýa, nemisden nemesden. Propaganda sapy bardy biz okan wagtymyz şonda. Sowietleriň şo nemeden nemislerden nähil täsiri lenenli görkezýärdi. Şolardan öwrenýär. Hemme zady yalandyr. Hiç için bir zady ýok. Diňe nemede ýatlarda, akyllardadyr bu zat neme. O esir, Orus güýçlükde bu zatlaryň hemmesi şondandyr. Ýöne ýanky aýdyň nemäni dolu men nemet bereň adamlaryň hakynda şuňa soraw döredi. O Amerika bilen Angliýa näme üçin onda kömek edýär? Näme maksat bilen kömek edýär diýilen bir soraw döreýärdi. O ine Amerika gün batar diýip aýdaly onu biz Amerika bilen demedip aýtmaly gün batar diýip bunu jemläp aýdaly. Gün batar elmydama orsaýdym bir demokratikleşmegine, bir açyk bazar bolmagynyň demesindedir. Kömek etmeginiň hem o taýda Gitleriň nemesi bilen deň awramly siýasat ýöretdiler. Gitleriň edýän işi neme daşy. Akyl daşy, ýanky neme bar, gahar, gazap bar, milletleri ýok etme diýilen neme gidiýär bu. Ýanky revanşizm var. Öňüne alınmasa bu ýaýraýan bir keseldir. Beýleki milletlere de geçip şonuň ýaly bir-birine ýok etip gören neme öwrülip bilýär. Şo sebäpli kömek etmek mecburiyetinde galýar, kömegim edýär, ýöne şu şert bilen kömek edýär. Erkinligi getirmek, bazı iqtisadiýetine gatylşmak, goşulşmak,
Şon ýazatlara Ors nemesi birinji gezekden ýap gören oklar. İkinji Dünya Urşunda. Yani Eminim bilyas, şonda Stalin söz berýär. söz berýär o oturup gol Ve çekişýärler. sözleşmeni şondan soňra ine Soğuk Uruş başlandy. Stalin göle aýtdy, hemen sözleşme. Yani Mawa. men diýe işim ýok diýe, men ine ýeňici diýe, hemme zat menki diýe. Yani trofey diýe ýeňice galýar diýe. Mawa. Şon ýaly nemesi bar. Soň ine SSR dargan wagtam edil şonuň ýaly şertler goýup kömek edýärler. Orsiýada gaty erwet ýagdaýda halky günde köç ededi. Hatta Michael Jackson hem bir 3-4 gezek uğradýarlar sapara. Şonuň ýaly bir nemesi bar, halky köşeşdirmek üçin konsert berýär. Nemet göräýin barlap. Ýa ýene de gün watar kömek edýär. Ýene de şol Ýewropanyň ýa-ni gün wataryň sistemasyna goşjak bolýarlar. Goşulup goşulmasy bu zat dogry mı ýalňyş mı däl, ýöne şo maksat bilen edilýär. Men o zat gurrun ne demek şu wagt. Ýöne ýene de bolmady. Indi şu wagt 3-nji gezek bizim bilýänimiz. Entek 100 ýylan bolanok 70-80 ýylyň içinde ýa o 3-nji gezek şol bir ýalňyşyny aýtalýan bu gezek darga diýerler. 21-nji asyryň kuruluşy düýünden başga boljak. Şonuň üçin indi gerek däl. Indi bu gezek darga diýerler. Görürsiňiz kysga wagtyň içinde Ukrainlary gerekli ýaralary berip Orsiýada garşy neme diýär, ýeňici ederler. Görürsiňiz indi bir Ýeme bir näçe şäherini boşadypdyrlar. o gün dogry demir gazygyny eýýän izin aldy. Hatta Wagner gruppasyna çelli taşlap gaçýarmyş şu an. Sapara sonra o dowam edelse biz kan uzun durmaly biz nemede. Bolýar. Soğukkanlı olmalı diýip aýdaýyn sözü. O diýenden özüň edýän. Kimine Gaýgysyz Atabayev we Aytakow ýalyk diýe milli gahrymanlarymyz diýe, buýsunjymyz diýsek dogry bolarmy diýe köp ýaşlar bu şahsiýetler tananok diýip nemedipdir. Bu soraň nemese o bolarmy diýip soramaly däl, bolmaly diýip aýtmaly. Säbäbi elmudama bir döwlet gurulanda da, dörende de esasy 4-5 adam neme diýendir, esas rol oýnaýandyrlar. Galanlar hem şonuň edýän işiniň dogrulygyna düşünýändirler. Taşyndakylar hem. Döwletler ine şonuň ýaly emele gelýär. Amerika iň bärkisi. Amerikanyň o bir adamyň göreşmegi beýleki adamyň konstitusiýany ýazmagy netijesinde emele geldi görüňine şu wagt dünýäde. Iň ullakan güç, hemme ýere täsir etýän, hemmäniň gulagyny çekip bilýän derejäge geldi. Iki adamyň nemesi birleşler. Şonuň ýaly her bir nemäniň hem başlangyjy bolmalydyr. Ine Türkmenistanyň nädip emele geleni barada hiç kim pikiri ýokdur ýaşlar. Şu adamlaryň bolandygy barada. Kemine şol ine Türkmenistan'ın erdirenliği baradaky pikir ýa-da bize öğretilen bir dünya var. Niyazow garaşsyzlygy alıp berdi, milli däp desturumuzy alıp berdi ýene. Çuwun hemme ine şol dünya öğretildi. Bu yalan dünya. Yalan dünya bilen hem ýaşap bolmaýar. Ýaşap bolýar edil bir awatçylyk. Şunlar Türkmen ýanak ýaşap bolýar. Aslında şol hakykatda öğrenilen olsa, näli Niyazow alıp berýär garaşsyzlygyny. Hayran galaýmaly bir zatda. Näme edip garaşsyzlyk alyp berdi. Ýöne hemme de şol aýdyldy. Aýdylan sözler hem hiç şeýle ýanky näme olmadı. Eleştiri diýilýär de. Eleştiri olmadı. Ýanky görgüli adam diýmek, eleştirip bilýän adam diýmek. Ýene bir nämesi, kaçysy şu. Ýa-da terbiyeli adam diýmek. Ine şoň üçin ýanky Gaýgysy Atabaýewlary tanama mümkinçiligimiz ýok. Niyazowdan Türkmen ýokdur. Türkmen başı Niyazow. Şoň üçin atamyz diýdi ona herkim. O gözüňe eýler, şu döwrüne çağalar çykyp ýanky Türkmen başyna aýdyp goşky aýdyp olan pul berýär. Türkmeni burada bersen näme gowa berýärler aýdym. Yok, bu öğren olsa da Sapara ol adamın tebiatı, ol
islendik yerde de şoň ýaly bolýar esasen başlangyç. Yani primitif hallarında. Gowy görmeli, yani şu gowy görýän bolsa şol yani adam bolup biljek adam diýilýär ama. Şoňa da reaksiýa bermese näme etmeli ne? Şu hazır şu ýagdaýa geldi de. Ben pikir edem yok. Separayına 10 trilyon Norvegiýanyň ayırıp koyan pulu var diýdi. 1 trilyon Evet. üstünde. Şonuň 10 hissesi var Türkmenistanda. Ayırıp koyup biljek pulu var. Ana reaksiýa $300 ýyzynda ılgaýa halk şu wagt. Düşünen oksa 10 trilyonyň Türkçede bir söz vardır. Kavramak diýip bir söz var. Kavramak. Biz düşünmek diýip ulanýarsa, düşünmek eýýän bol başgaçarak manyny berýär. Ýöne kavramak sözü dogry sözdür. Gowurmak diýerler, kavurmak. O gawurmak diýerler. Ýa Türkmençede de söz var ya. Ýene şu sözden gelýär-de. Yani biz düşünüp bilemzok trilyonyň näme mana gelýänligini kawrap bilemzok. Gynançly. Ýene şonda problema bar ýene. Şu gerek diýsin sapara islen näçe diýse pul var Türkmenistanda berip bolýar. Kemiğine ne yeri toprağı iyi çıkmalıyat da vermeli halka bunu ödleştirmeliyat bol. Yok diye biz diye potrot diye bize diye şu gerek diyorlar. O sen yerin eğeti bolman yurdun eğeti bol bilen o. O yerin eğeti bolman sen üstündeki öyün var men gidip görün öyün. Şoňa eğeti bol bilen o. Eğeti yağlak ettirýärler de. Potrot diýip ad Bu koýupdylar. atlayınca o üstünden yani buldozer gelýänçe. O ya köçe düşýänçe. Onun daşına çıkıp kul bolup işläp jaýat aljak bolup görün var da. Şu taýda salýan jaýyň kenki däl. Janyna dönür. Sen şu artyklarına, çoğuluklarına galmajagy näçe uşak aýlandyn 140 ýylyň içinde. Ataňyzdan, babalaňyzdan galan zat barmy? Haýdy birin mala mülke eýe boldun. Ata-babalardan galma. Ýygyňda bir seredip göräýiň, görüp durar. O sizin lewereňizde geljek nemäňizde de hiç tat kalmaz. Evet, toprak sizinki däl. O bizim ilki etçek olyan zadımız toprağı size verecek. O sizi azat edecek. O ilk şu toprağın eği olman sen azat adam olup bilen. Yani hovada yetmiyorun azat adam olup bilmeder. Sapara o çağalarda ne şu günde de näçe prosent Türkmenistanlı öz öýünde ýaşap bilýär. Ya öy gurup öýünde ýaşaýar. Olu hem öğünlük değil. Bak şu da öğünlük bolsa çok çağalarına yani deviresine bir mal mülk olup geçen olsa. Ne yapsın? Onun bile önümüzdeki demelerde gün bilen şehre yani şu vakit neftin gazın kımmat bolsa yalak sonra alak değeri oluyor. O günün köp düşýän ýurtlary edil neft barýarlyk, gaz barýarlyk boljak da. Onun şehre de şunun alak. O çägäni akumulatör edýärler yani. Günün gemetinden gelýän energiýany şu çägäde ýygnap bolýar. Şu tawruklary var. O Finlandiýada ulanýarlar. Finlandiýada Bular pilot nemeler, başlangıç neme, giýer nemeler. O ne 3 ay, 4 ay, 5 ay yani çäge gaýnadylýar, gylýar neme diýip 1000 gradusa çen gelýär. Soňra gışam şondan enerji alyp bolýar da. Sapara soralara dowam edeli. Hani Putin diye Vostochny forumda diye. Mnogopolyarny sistema diýen bir zat aýdypdyr diye. Şol ýene bir oýunmy diýär de. Putin'in hem aýdýan zatlar oýundur. Hiç tadyna ynanarly däldir. O ynamdan düşen adam. Anan bolýan adam däldir.
Şoňa düşünün. Putin plandat diýipdir. Putinin näme diýeni bizim ýemämizden ýani topumyň üstüne çykmaly. O samimiyeti ýok adamyň sözü, gepi o geçerler. Yo, diňe Putin däl, bular ine ýangyryn berdi ya. İkinci Dünya Urşundan soň Stalin hem. Ondan soňkular hem Yeltsin, indi şu an Putin hemmesi hem ýalançydyr bularym. Gün batara bilen sözlerinin hiç birinde de duran däldirler. Şu wagtda çelle ine neme var? İyi şeyden de şey. Ukrainany goramaly ýurtlar 3 tane ýurdun biri Orset'de, öz hüjüm etdi. Bilýäňizmi şu 90-njy ýyllarda SSR dargany, 91-nji ýylda o SSR dargany wagtda gol çekdiler ha Ukrainany goramak barada. O da Ukrainaň atymly ýaragy bardy. Ortaýa giderken Ukraina döndürüyor. atımlı raketlerin köpüsünün nemeti orta neme Ukrayna'da dediler. İnjinierler hem Ukrayna'da. O beynisi Ukrayna'dadır, Harkov'dadır. Ne ortada metrolar var ya, giden demez. Çok ehli proyektleri, injinerleri Harkov'danlar. Ne ortada metropoliteni vardır. Onun gemi kuruluşu nemeler vardır. O şu zatlar emmes şolaryň kutu ýanky ýadyrne raketalaryny ayır. Soň seni gorajak diýdiler. Amerika, Rusya, soň Hytaýmy ta beýlekse gol çekenler. Yok, Britanya. Britanya mı? O wagtda ýokdy ente arenada. Britanya 3 neme gol çekýärler orsam içinde. Üçüncüsü ors. Ben seni gorajak diýär. Kim hücum etse üstüne. Diýdi we öz hücum etdi. Demede de şonuň ýaly aýdyň. İkinji Dünya Urşunda da Hitlerle hem düşünşüp O gol çekişýärler. Gol çekişýärler. O taýda da bolmaýar. Ýaly. Indi nämen aýdaýyn ýanky Putiniň şol köp polyarly dünýä diýeniň nämedigini aýdyp berýin birazjyk. Ne Amerika näme vardır? Yani soğuk uruşta iki polar kapitalizm, komünizm vardır. İkisidir. O Amerika diýerler, ýöne men onu Amerika diýecekler. Kapitalizm bilen komünizmin arasyndaky önemli ýol. İktisady söýleşi gördük. Ýanky şahsy ýeçilik bilen umumy ýeçilik diýip aýdýar. Şahsy ýeçilik bilen ýanky komünizm umumy ýeçilik bolýar, kapitalizm şahsy ýeçilik bolýar. Indi soň häzirki ýagdaýda da Amerikan ýöne şondan soň Amerikan ýekeje özü ine 97-nji ýyldan soň Amerikan ýekeje özü ýekeje polyar büyük dünýäde. Soň ýalyp gelýärse indi Putin şunu teklip edýär. Sen ýek özüň güýçli bolmady, ne sen var diýe. Men var diýe, üçe bölünýär. Hytaý var diýe, birem awa men var diýe. Üçe bölünýär diýe. Köp polyar näme üçin o ýerde aýdaly? Sen var, Hytaý var, soň Ukraina var diýenok. Ýa-da sen Türkmenistan var diýenok. Ýa-da Türkmenistan var diýenok. Ya Türkiýe var diýenok. Oňa aýtýan zatlary elbetde belki özü üçin gowzatdyr ýöne bärde biz oňa bilemok näme seretmeli. Ýene şol näme Orta Aziýa Russiýanyň elinde galmaly, o nämesine göre. O dünýäni ýa-da öz bilýänlerimizi paýlaşdyk diýerden. Xitay men regionum diýer. Türkmenistanam çok içinde Orta Aziýada. Üçüsü şol nämeni paýlaşjak, dünýäni paýlaşjak we şo ýerde nämemişin asudalygy borajakmyşyn. Maksat ýani. Olaň näle asudalyk gorýanyny bilýärsen, görüp gelýärse näde gorýanlar. Ine şoň ýalyk näme diýär, o köp polyarly dünýä diýeni, mysal üçin her döwlet öz başyna öz nämesi bolsun, arasynda dürli ýanky nämeler bolup biler. Unionlar diýeli, näme diýler şo? Birleşikler. Birleşikler, ne guruluşlar bolup biler, 5 döwlet, 10 döwlet, bonusy döwletleri bilen ýa-da ykdysady gatnaşyklaryna görä, ýa-da deňizlere görä. Şoň ýalyk olanda bolmaýarmy? Ýani Putiniň berýän ýanky tezi oň ýalyk däl, Hytaý diýe Amerika Orset olmalı diye. Bu işler. Ve biz dünyanın yönetmeli diye. Indi geç kaldı bu saattan soň. Ömrek teklif etmeli. Putin'in oyunu kutordu. Deme inertesi bilen gider, entek 1 ýyl gider, 2 mi, 3 mi belli del. Ýöne ýem Putin'a yani keçäni ber diýerler. Yani
Peterburg'un deputatlarından bir Mava tane Duma'da. Moskvan memleketinde bir tane geçen verdiler geçen. Yo, Ava indi yine sonra var. Täze Türkmenistan dörese Ruslar bilen aragatnaşyk edip böyle bileriz mi deyip sorapdyr bir ýyldaşymyz. Hemme kişi bilen etipler. Bir de tapawdy yoktur. Ors, Kırst, o bizim peydamız bar yer bilen Döwletiň duýgusy ýokdur. Döwlet gaty Behbidi vardır. soğukkanlıdır. Behbidi vardır. Behbidi var olsa eder. Ya şunu ýaly şert goýup biler. Ine şunça ziyan verdim Türkmenistana wagtynda. No. O Şoň- diýip basyş edip biler Türkmenistan. Şo derece o, güýje. o basışı kimine yankı halk kuruluşu ya da yani cemiyetçilik kuruluşu talep eden ya da indi devlet edip bilendir. Yoksa devletin düşmanı, dostu, onyalıkları yok, behbitleri var. Hava. Ya devlet hemişe özünü ve içinde teritoriyasında yaşayan ilatını koruma bilen görevlidir. Devletin işi sol. O devletler hiç kaçan uruş çıkarmak yalıktır. Devlet kuruluşu uruşmak diyen zada karşıdır. Yani hemişe yankı devletin içinde yaşayan ilat isläpdiler, koşun isläpdiler uruşmanı. Ya koşun aydıp biler ayne şu taraftan mağa hop gelecek bolýar ya da hop gelýär şu taraftan şunyalyk problemalar var. Şoň üçin şu ýerde ne paratlarny korumak üçin men ne şoňa girýän diýip. Ýöne devlet o zatlar bilen işleýän ýa-da devlet diýenlerden duýgusy ýok, o başga türlü işleýär. Biz ine devletin näme diýene buýnasak da bilemiz, o suýun küýneçede. Näme iş edýär, kim o ýa-da No. yani şu zatları hiç geli düşüneceğimiz yok. Prezidente devlet deyip diyoruz. Devlete karşı gidip olmaz diye. Devlete şu gün prezidente karşı değil, devlete karşı değil. Devlete karşı gidip bilmeyeniz mümkün derse devlet başka uğrundaki zat ya da başka boyuttaki zat, adam başka boyutundaki zat ya da topar başka boyutundaki bir zat. Yani mümkün değil o devlet olan yerinde. Ha, o edip düşündürdün aydın. Menem düşündüm ne şu var. No. Yani halktan talap bolmasa doğraydı yani. Ne biz 1881-nji ýylda bizim ata-babalarymyz gyrdyňyp şoňa demän tölen diýip halk şolary ýalak teklibi orta nemedendir. Yo, benim pikirimçe bu zat goz olacak. Diňe Türkmenistan däl, ähli postsovet nemesi goz var. Soň orslar nemesini döwletiň dükanyny ýapaýmasa, O kontributiýa tölemeli. Da Germaniýa tölätmiyor. İsrail'e töläp ber. O nähirek olar men görýänim. Indi Orta Aziýa bir-birine bağlıdır. Ine Türkmenistan, Özbekistan, Gazakistan, Kırgızstan bu devletler bir-birine bağlıdır. Ona yani görünüktür. Son bu devletler elbette içindeki sistema yine nämedel ýöne şol geografiýa var, yerleşişi var, o ykdysady nämeleri var, aragatnaşyklar var we beýleki devletlerin arasında transit näme bolan üçin bular isle-islemez şo geografiýa bir-birine baglaýar. Orsdan eden cinayet üçün yankı hasap sorulmalı olsa bular öz arasında bir sanat näme urur, birlik kurur. Yani bu şoň ýalak sorulur. Ýeke Özbegistan çıkıp şoň ýalak problema boldu diýen ýoksa bu umumy bir zat. Orta Aziýa üçin. O gyrlan halklaryň hazabyny. Ve bir-birine bağlı häzir islendik bir yankı şonu barlajak, şol döwürde näme boldy diýip öwrenjek taryhçy. Diňe Türkmenistanyň içini öwrenmek bilen suraty görüp bilmeýär. Bärde Özbegistan, Kırgızstan, Gazakistan, Azerbaýjan, hatta Eýrany, hatta Orsiýadyň özüne hem gören, soň näme bolandygyny aýdyp biler size. Yani araşdyrmacılar. Yani bu çöşülüp başladı aydın ne şol yemeler bilgiler yani tarihi yemeler faktlar bittikçe kan yüzgede onu köpçülüğün nimetine yetip var ya da şu rahatlar yine yetmedi cemiyetin aşağılarını çenli adamın beyninin içine o edip oturan onun karşı taraftan neme gelmeli reaksiya o reaksiyan onu ort o kellesini yalaňaçlap nemesini ödemeli o. Ýöňde gitjek ýeri ýok. Gaty
başka bir dünyada yine gayta aydalı düşünsün adamlarım deyip 21. asır başka bir zat olacak. Entek başında biz. Birinci çäregem utaran ok. Entek. Öňümizde doğulu 3 çäreği var. Sonra Türkmenlerin 300 yani sonra däl başlarsınız bir pikir aýdyp durgaty yerlik imkan yani şonuň üçin okamak isleýän. Türkmenlerin $300 ýyzynda ylgamagy bugüne çenli halky aýlykly işe öwrençdirmekleridir diýär. Ýani özüň gazanman, öndürmän diňe bir ýerde aýlyk alyp ýaşamagy önümçiligi düşünmez ýaly edilen diýär. Doğru. Bir taraftan doğru. Bu komünizmin nemesi edip giden yankı näme diýil ýa? Öğrenen gılığı diýil ama O diyeme ne bu yarım bazı iqtisadiyetinde yaşap öğren yalak ýagdaý var da ýöne iş adamyn täzir dip neme yankı alıp satýana yani bir yerden bir zat getirip demeden ulu iş adam yalak deme diýdim. Ýöne öndüren zatlar ýok. Alıp satma bu. menem aýdýan türkmenler näme üçin diňe sövda işine gyzyk ýakan diýip aýdýatym. Öwrençilik ýok. Şu Yok. nemeden kelýär-de şu. Komünizm edip giden nemesi galdyran travmasy bu zatlar. Öndürüp baý bolýan türkmen o gaty helçek olaýmady. Öwrençilik nemesinde durýar esasy. Dünýäniň nemesi. O sövda o garantili neme däl-de. Yani o önümçülük diýilen zat dünyanın hemmene ýanky Senagat revolýusiýasynda şonda geldi, şonda ornaşdy. Esire Senagat revolýusiýasy gelendir. Ýanky Lenin ile. Belli bir bölüklerine, teritoriyalarına geldi. Ýöne Yalak Orta Asya'ya getirmediler. Orta Asya'ya getirmediler ine şu Senagat Hürriyete revolýusiýasyny getirmediler. Yani Belarusya geldi, Ukraina geldi, Rusya'nın özüne geldi. Pribaltika geldi. Pribaltika getirendirler. Ýöne Senagat revolýusiýasyny näme üçindir Orta Asya'ya getirmediler. Şu temadan ben diplomlu iş yazdım kemine. Deme, onun kandidat kilemede disertasiya şunu deme diyedim. Türkmenistan'a gelen investisiya kapılacağı ne değil ya da investisiya. Şu vaat biz investisiyanın yemediğini sözü eşitem yoktuk. Onu kapılacağı ne neme var. Yine, o da yani önümçülüğü investisiyada esas nemesi. Türkmenistan teritoriyası boyunca da milletin tanı boyunca da Pribaltika devletinin her birinden kette kendi de şu vattı. Yöne 2,7 etse yani kapılacağı neyse azdı Türkmenistan'ın. Öyle onlarca yıllar, 15-20 yıl analiz ettim de. O yeka Türkmenistan'da onun beyleki, ortadan beyleki regionlarım var. Sonra bile değiştiren dedi. Deme, sonra yarak tapavut hatta. 20 yıllar gödöňüne getirip görün. Ben eyleklerden 2 armesi, 3 etli az investisiya diýen. O ýöne buňa garamazdan çok az investisiýanam biziň yerli ýa-ni dolandyrjylarymyz, hökümetimiz diýeli. O asfoýd edip bilen okdurlar. O sen şonu asfoýd edip bilmesen öwedleşdirmek diýmek de. Inniki ýyl şu asfoýd edip öwedleşdirip bilmedik mukdaryňa sen az berýärler-de. 3 milyon sen kapılacaksın bağ olsa çok sen 2 milyonunu ödleştirdin. 1 milyonunu ödleştirip geçmedin. O ikinci yıl sana 3 milyon veren okullardan 2 milyon veriyorlar. Evet sen ödleştirip bilen okullar. Onu ödleştirip bilen okullar hem için bilen okullar. Tekniski vurduları gati nemedir o. Yıllar 25 saat kuruluş çıkarttı. Yani PGS'de 25 adam alıyorlar. Arkitektura 25 adam. Bir giden devletin 25 tane adam çıktı.
O beýleki nemelerim şonalaktır. O köp neme kärder, hünerler ýogum diýinden ýok. Onun teknikan ýok. Şu padyomlu kranlar zatlar da şeyli bir defisitdir. Neme çykmadan ýok. Ne Sovet Soýuzy ýykylýança Türkmenistan'ın aeroportuna proyekti watdy. Şu 3 milyon näme, şonu 15 ýylda salyp bilmediler. Yıkılan toň nemediler. Tabii deme altyapısı yok da. Şonu demeder ýalar. Komünizmde mümkin değil. Köp saadelik bolmaýar komünizmde. O berjek kömek edenlerine de bolan o kendine. Sen altyapın olmasa sen asoyda bilen ok da. Pil bilen yani edip bolan o. Kendi zaten teknika gerek, onu bilýän ben gerek. Soň bir soru okaýan. Turan birligi bolarmyka diýip sorapdyr ýyldaşlarymyz. Soň aşağıdan hem gatkan näme pikirler ýazylypdyr. Indi ýyldaşlar bir näme bar da, bir birlikden öňürte, şu cehaletden çykmaly. Ine Ýewropa Birligine mysal alaly. Ýewropa Birligine girmek üçin gatkan şertleri bardyr. Ya o şertler näme? Demokratik bolmaly, ykdysady durnukluğun bolmaly, hukuk, adalet sistemi gowy bolmaly, ýa-ni aýal erkek arasyndaky hukuk deňligi bolmaly, ýene näme gidýär. Bilimgem şonalak bolmaly. Indi seredim. Häzir Turan birligi gurup biljek döwlet barmy? Türkiýede içine goşun. Türkiýede de şo şertler ýok. Ýa gurulmalymy? Gurulmaly. Ýöne şo şertleri ýerine ýetirip biljek bir sany Türkiýe döwleti görkezilmeli. Ha bolýar, şo şertler bolman gursagan bolýar diýeli. Şonu ýa bir ses geldi ulama. Sapara. O gurulsun soň birinciden öz-özüne problema bular öz içinde. Düzgün tertibi bilen ok, hukuk, adalet ýok, ykdysadyýat işlän ok, komünizmden hem beter bolar. Ondan soň daşky goňşularyna da problema çykarar. Häzir men size bir misal bereýin, däliniň eline ýa-da çaganyň eline ýara berseňiz näme der? Bilip bilmän atar. Oradan daşda öýrendäkin yaralar ýa-da öldürer. Şonuň üçin biz ilkinji nowatda her kim öz nemesini, ýadrosyny döretmelidir. Ýa-ni her kim diýende her döwlet özüniň altyapysyny taýinlamalydyr. Ýetip biljek iň ýokary demokratik derejesine ýetmelidir. Ýa Polşa 30 ýyldan bäri girýär-de Ýewropa, indine girdi diýsem boljak. Polşa, pikir edip bilýäňizmi? 30 ýyl bir döwür geçti. Aňsat däl bu nemeler. Emin ol, Turan meselesinde o adı Turan diye aýtýarlar. Yani üç kapelli adı näme bolanda da yani Turan birlik diýilýär. Şimdi onun için birinciden altyapısı, yani Turan'ın altyapısı näme? Şonu bilýän adam var mı? Altyapı olmazsa grup bilen ok, hiçbir birliğe. Kanunlara nemetmeli, hem yani normativni akların biri-birine yani o iş gabat gelýän bolmaly. Soň o altyapysyny taýýarlandan soň o bir protokol bolýandyr. Ine şo protokol bolmaly. O protokolu işläp düzmek üçin kadr gerek. O kadr Türkiýede bilemek barmy? Belki bolsa da yeterli däldir. 3 adam 5 adamın edip bileceği işler, o iş işlemeli. Eğer sen şol altyapını etmen, protokolunu gözükün, yani Oruslar onu köp ulanıyor, gözükün bir zatlar düzge, BRICS diye, yeni diye. Yöne işlemese o zat, faydası yok işlemese hiç gelir. Yani yöne sözde hava birlik yine edilýän iş näme, edilýän iş yok. Yani ortadan oda kapatı var da, işleyen şu. Seyret,
İşlese de tersine işte yani. Kazakistan'a giriyor iş oldu ama orası İraniyalak oldu. İşledi ne tersine işledi. Bir Orsa tapar ýaly oldu. boldy. Halk gaýtam ýigrenç döredi ýa Orsa garşy. O, Indan bolsa siyasi reforma gitmeli boldular o. netijesinde. Yine şoň üçin o birlikleri öwrenin yine näme vardır? NATO vardır, NATO'nun görevşi, yenesi vardır. Ondan soň Amerikan Birleşik Ştatları diýe, state'leri diýeli. Amerikan Birleşik State'leriň bir birlikdir. Ol Amerikan ýekeje özüne bir sanalyk döwlet diýip bilmeýän o ýerde ýalňyş 50 san 50 devlet sanalyk. var. Hawa 50 sanalyk döwlet. Ine şo birlik nädip kuruldy, näme işler edildi onun üçin. Gaty uly iş talap edýändir. Türk milletlerde de yani Turan diýmek, Türk diýmek. Biz Turan'ı belki Ýewropalılar bilen ýa-da Angliýalılar bilen yani gurup bilerse olarda akıl var. Ýöne ýa-da işleme hücumu var. Ýöne Türk nämeleri yani akıl işinde birazcık yaltadır. Bu hakikat. Ona näme diýseniz diýin. Gara işte işleýärler, işläp bilýärler. Ýöne akıl işinde birazcık sabyrsızdır. Türk toplumlarynyň hemme temsiliyetdir. Howlukýandyrlar. Hawa. Daway Ya bir edip bersin, öğrenilen bu zatlara. Kitabı bir yazıp bersin, ben okuyayım diye. Özüm yazıp onu okasalar olmaz mı? Sağ olsun. Öyle yapacağım. Son için berde ne şol akıllı işi vardır o. Yani birliğin. Yani onu etmeye maksat zat değil. Onlardan sonra yine saparağın diyeni var. Yani sen içindeki standartlar vardır. Her devletin standartı vardır. Misal için tahta, buğday öndüren olsan son klikavinası yatlap bilipdir mi sapara. Yine şonun standartı vardır. Şondan pes olsa ekmek olan o çok hemme devlette şon yalık olmalı. Ondan sonra konstitusiyaların bir bilen yankı bağlanmalı. Sebäbi bir yerde başka kili bir yerde başka kili bir zat bolup bilmeýär. Adam özüne rahat Bir näme alıp barmaly. karşı bolmalylar, zıt bolmalylar. Hawa. Soň näme siýasaty diýe-de siyahat siyasatyň neňzeşi bolmalydyr. Siyahat etmek için sen aýdaly ýanky birligiň içinde bu birligiň içinde mesela Türkmenistan birine viza verse şol wizaň sen Türkiýede de geçerli bolmaly ýa-da Türkmenistan birine iş ruhsatı verse şol Türkiýede de geçerli, beýlede de geçerli. Ine şoň ýalyrak bir topar giden elbet ol üç köşe bolup biler. Ýöne misal için. Bu giden iştir. Ummatsız iştir. Hem aydın ine şoňa Türkiýe ýa bir wagt bu nämäni meseleni işläp ýörde. Onuň adamlarym ädilip ýör. O ädilen ýerlerim bar da. Şu Türkiýe döwletleri wizany Türkiýe ýatyrdy. Ýöne ne şu alt ýapylary fiýaty nemeler deň bolmasaň Türkmenistan şu wat şondan yüz döndürýär. O bizim halkymyza diye. O bizim halkymyza biýde nemedin dip yapışıp ýatýar da. O bu samsyklar näme isleýär diýip ýa Türkler gatyrganýarlar. Yok ol Türkiýanyň siýasatydyr. Ol wiza bermeklerine ona Türkmenistana goşulma mümkinçiligi ýok. Aýtyn İçki yankı yine bir tarap diýär. İçki siyasat bilen neme diýär. Onu edip bilmeýär. Mümkin däl gaýtam gowy boldy şunu aýdany, ýa bularyň talap edeni. Nähile ýankı näme diýerler, o hapa çukur bolanlygyny özler suwd edýärdi. Sapara bu Hramov gaty ýaşlandy mı? Men şondan öğrendim. Şu beýni çüýren olaýmasyn. Eme aydın Hramov diýilýän ýöne bil oň adyny tutýar da. Bu aňyrtynda giden neme bar. Bular ýöne ispalnitel Hramovdan deme bulan akyl bilen edilýän zat däl. Hramov gitse ýerine Ivanov bilen Petrov bilen başga bir ýa-da Amanov berdiýew hem bolup biler. O ýa Ham 20 bodulan Türkmen kene. Oluyor da bir şu düşünükli bolsun dip şonun aýdýatda şu wat köp ýerde başynda durda. O aňyrtynda giden ortada ýyçhanasy bar, şoň içinde bir teretik görüň. O giden rezidenti var, bir topar nemeleri var. O iş adam sıfatynda gelip görün bir topar agent nemeleri var. Agent bilýän ýerde. Ýa-ni Berdi Muhammedowa bir kun o
için atamalı, tuvalete gitmeli, 50 de şonu yokman edemeli. Bu orsun köyünü ağırdan gelen demektir. Ne ben göz başkalarımızda köye beşik boran son bulun demelerini bilyenler. Ne o vaktani ilk Sotayda 9 yıl işletti. Özüm yani Kıban'ın yokorku demelerinden rezident olmasa çok iyi diyen adamlar da. Şu Babrak Karmal vardır. O şonu öldür ben Moskva alıp gidendirler. Onun önküdün hem becetini öldürdüler. Nur yani Tarakı vardı. Yani Amin neydi? Onu hem becetini orta öldürdü. O Amerikanlar öldürüyor ama onu hem becetini orta. Onu Tarakı koyarlar da şunu deme diyorlar. Yani kurban oluyorlar, ködür ediyorlar. Yani şu an oğlunu ködür ettiler. Tarakı akıllı. O neyme diysen dedeyin beni yönü öldürmez diye. O hayiş ediyor. Yanına birini konsultant et koyarlar. Yani kram tuyarlak birini koyarlar. Tavetnik adına tavetnik diyor da. Şakna levo şakna pravo. Sovetlik değil o esası nemeş ol yani. O Kulağından çekip onu duruyor. ben neyme diysen dedeyin niye yani beni öldürmez diye de. O içinde o zatları bilen hakim. Son çünkü yani yemeler gelenler Talibanlar onu alıp çıkarlar da Suat bilinmek Moskva'da değil mi ölü mü Moskva'da yaşatıyor. Ne işler şeydi bir işleniyor. Kurban olur mu sorunlarla? Ben ne mi diysen deyin ölür mü sen oluyor diye. De bolmazsa diğer fiyarak ölüp gitmeli. Onun terör ederler hiç yani kıyınçılığı yok. Ola bu vakta çel taşlap kaçıp gitmeldi de kaçsan ben seninle mi diyen diye yok ediyen diye şunun için. O beyleki nemelerim sorunlarlaktır. Yakın Türkmenistan ne elde? Ha, Özbekistan'a demedi sorunlarlak. Olar aynı yöne uzaklaşıp başladılar. Bu yağdaydan peydalan etmeli. Şu at çıkmasalar deme diyorlar yine. Hava. Sapara sonra okuyan Təze Türkmenistan'da şu atkı işlemeyen binalar ya da kuruluşuk toplumlarının avazı oteller, Karavun'un içinde kuran derya bir topar adam barılmayan denç alış aleyaları diye nahil ulanlar diye Təze Türkmenistan'da şolar. Umuman nemedi faydalı tök proyektler diyeller. Tök kuruluşuklar. Hem beceri özelleştirmeli. Başka edilecek demesi yok. Şahsı neme vermeli. O tendir edip Sosyalcilik diyorlar ya da. yani şolun yönü üvedini şonu kurduranlardan hatap doğrulacaktır. Yani şolun ehli yığınan baylıklarını çağlarını kendi ödüdürüyerek edilmelidir. Hatapsız at yok. Devlet eğitiminde elimde ama hatap doğrulayandır. Aeroporta kendi özelleştirmelidir. Değil mi? Bağdır iqtisadiyetini doğru geçmelidir. Hiç o yarım bir alta demir bolayan derler bağdır iqtisadiyet. Geçilendi düyüplü geçiliyor. O hükümetin iyi işi değil. Atel işletmek, aeroportu işletmek, hususi sektör işledi yani. Cahit alma, kuruluşu etmek, 100% hususi sektör etmelidir. O hükümetin işi değil orada zaten. Hükümet öyle işini etmeli. Bir şu başka iş yoksalar hem çok için atıldı kuruluşu. Hayır, pasoz doğatı yankı ilçiler yerine bilet satıyor. O çıraya O ilçini bilet sattı ya. Yani prezidenti Kuruluşu yani Aşkavat tiyiti, akal tiyiti, neyme tiyiti atel urt diyorlar. O prezidentliği kim etmeli? Yani hükümetin funksiyonu var ha. Onun yerine getiren oklar, bilen oklar ama funksiyonu neyemediğini bilen oklar. O bir devletin bankası yok, bankı yok. O neyilik devlet olup biliyor. Pulu yok.
Ama düşünen deme de yok. Yine pulunun yokluğu, misal için bir ben hemen aydayn bu aslında yankı näme tarafından cinayet hasaplanyandır. Yurdun içinde e, yerli näme diýilýär de, transaksiýa diýilýär. Dolarda manat ya da yine Türkiye'de lira olanyansınız. E, Dolar döviz diýilýär de, Türkiye'de yine döviz diýilýär. Valyuta. Dolar valyuta diýilýär, bizde valyutadır. Indi Niyazi falan işlerik görün, çağalaryň garşyna çykanda, ýene bir ýere çykanda diňe dolar berýändir. Ýekeci ýerde manat beren elýär. Bu näme diýmek? Manat ýok. Manat bar, ýöne bolmalmış diýip bar da o. Ýöne işläni ok. Aeroport diýerler. Tamam. Ben şu aeroport demek webtu. Manat işläni bu gaterwet zada. Bir döwletiň prezidenti özem saýlanan bir prezidenti gelýär, sen öz milli ýa-da valyutaňy ýa-da milli puluňy ulanmaya Amerikan pulunu ulanýar bular. Yani o zatları düşünen oklar, aydın, bular katı cahil, yani cahil değilsen, bular neyle cahil oluyor, yokur bilim var, neyemesi var diyorlar. da. Diplomu var diýerler. Diplom var diyorlar. Ne şoň için cahil. Diplom bilim berýän däldir, diplom kagızdan ibaret we Aydın ben ýazmalar şu bar. diplom nerede durandan bilemok doğruyum aýtsam. Diplomları var, onun şu propagandaları var da, şu yani kalkma uğrunda, onu yalan söylep değil, yani son hatap doğru nokta, onu ne mi diysen bu diye. O patır rakip uruyalar şeydi. Her birinde gölül fıgır diye. O bir açarlı Mercedes diye. O attı şu gölül fıgırlarını yirdi deyip doğrayanım yok. So- Bizim şoları yalak siyaset yönetmeli aydiyanlarken kiminle şonu yemetmeli. Halka gölül fıgır gerek bolyan bolsa yelini kaldırın. Biz Yok, onu- sapara halka o bir- gölel sığır az Türkmenistan'da 10 trilyon pul var deyip aýdýasa. 10 trilyon dollar. Onu zahit alacak deyip demet Türkiye'de kul olmuyor da. Zahit şu tayda rahat salıp bilýäňiz. Size bank 30 yıllık, 20 yıllık, 40 yıllık in az prosentler ya da prosentler kredit berýär. Alın salın. Oňam işiniz olsa üzersiniz. Näme Emlek daşary ýurda çykyp gulçylyk edip. Oo. O zatlar Ay yok, sapara o Türkmenistan'da Türkmenistan'da alak diýadym ki alak zahit berjekler deyip çok propaganda öwrülmesin diye diýem zok. Yani o zatlaryň ediliş nemesi şundalar. Zahit Sapara. alacak bilen maşin alacağa elmi de ama yani Merkez Bank yani banklar kredit verer. Ödem in aşağı nemesi bilen verirler. Yani ne oluyor yaptı? Başka nemelere de bu doktora da derler oluyor. Şu zahit alacak, onun maşin alacaklar. Ha. yankı jaý Oğlum, gatyly nemedir? Birinji nowatdadyr ýandyr. Oo. Her kim jahil bolaýmaly. 18 ýaşyna ýeten adam jaý alyp bilmeli de sapara. Yok, kuracak adam ne işi var olsa elinde yani geliri işi var adama veriliyor da. Yani yatıp kredi alıp ona bilmeyecek adama verilen nokta. Ha da 30 yıla veriliyor. Çünkü sen kârın, hünerin, iş yerin olmalı. O sen bir yerde işlemen yok banlar, sen eline 50 hektar, 100 hektar, 200 hektar, 500 hektar yer veriliyor. Senin malın neden? Şonu teminat korkuyorsun yani garanti kredit verir. O bir yıl kilem der 30 yılla 50 yılla üzeri yalan. Ha? Tatlı çözümü vatan tattır. O yani Türkmenistan iktisadi düşünüm gerek. O şey yani deme abarot başlamalı. Dolanış. Çark dönmeli. O şondalık dönönüne hem yani işli, güýçli, malli, mülklü bolýaňyz. O yerli, suwly, onun vatanly bolýaňyz, özüňiz azat bolýaňyz.
Öd eliniz öd ýakaňyz. Saňa paktek diýenem bolmaz, buğday ek diýenem bolmaz. Ne bizim yemeğimiz bunu kän aýtaladyk. Bu ýöne sizin düşünjäňiz ýetmeýän bolmagy mümkin. Düşünýän näme bolmagy. Yerin hemmece halkın eline geçmeli deyip ayrı otursa. Bir karış boş yer bolmalı. Ne bu işler hazine diyen, hazine. Hükümet ya neme değil. Bu hazinen işti. Sapar asıl en esası yani sonunda təzə Türkmenistan demek aslında yine son azatlık demek. Son için görüşeceğiz vatandaşlar. Azatlık olman yine azatlığın bahasını hesaplayacak olup görün. Yine Ukrayna seyredin. Dolarda näçe sanat yankı, esker, näçe sanat binaları, näçe sanat yankı yaşayıcılar, sivil yaşayıcılar diyelim. Eskerem de elinde yaralan yok. Yine şu ayarlar, erkekler, yaşlılar. Näçe sanat çağalar. Yani entek 2 yaşında, 2 aylık çağı da var, 5 yaşında çağı da var. Yine şoların, yine bu zatlar azatlığın tölevidir yani. Azatlığı için tölemeyen bahasıdır. Yine azatlığın bahası yani. Yine yine şu azatlığı getirmek için yine şu derecede kımmat bahası yok azatlığın aslında. Yine şunu elde edip bilmek için ya da şunun için görüşmek yerine bizim ne için görüşeceğiz? Yollar, uçak deyip görüşeceğiz, uçar deyip görüşeceğiz ya da yine şuna benzer ya da niyaz ya bir yerle göleli sorar diye hem şunun yüzünden var Türkiye'de. O 5 dolar verecek diyenem toplayar. Bravo. Şu niyaz göleli sorar değmesin, adamlar azat olsun, o bir göleli sorar değil, Türkmenin nemesi şuna düştü mü? 30 sanak, 50 sanak Bir sürü ve 200 300 görül tığır gayet oldu yani. O nemeler yine Orus giren vakti komünizm, yankı komünizm reforması geçirilen vakti neçe sanat malınızı yeriniz elinizden aldılar. Çoğları izne bereynem demeden niyazı paraşsızlığımızı alıp veren olsun. O bir yapıyorduk. Bizim yemeğimizde vardı. Siz şunun için halk düşmanı. Kök berjek olan için. O şeyle Alan, olur. alan olsanız şu gün köyün kahraman olurdunuz. Bu vatandaşlar görüş yani azatlığı içindir, azatlığın nemediğini bilmek için emine kitaptan akıyın oluyor, düşünüyen o kitaptan hiç kim okuyup bilen o. Şu an kamera çekiyorlar da Ukrayna'da. Azatlığın bahasını görün, seyredip görün yani. Ne bedeller ödüyorlar. O bizim yemeğimiz ondan arzana düşecektir. Bizimki o derece nemederse ve bizim karşımızda İndonyalık bu işi neme yok, düşman yok. Sonra yeniden bir zat var. Türkmenistan'a gelsen diğer neme diye o Türkmenistan'a gelip aydın zatları aydık bilen olsanız ya da Türkmenistan'a gelsen yok ederler. İnanın berde yine hazır bizimle işleşen yaşlar, yankı, ayarlar, ondan sonra istendik kişiler vardır. Bu daş dövremizdekilerin hem mesela her birimiz yani o Türkmenistan'ın içine baran vakti o öldürüyor diyeler elbette ona da can verip bilirse yani can alıvan bilirse o tarafından hiç fikir edeniz yok musunuz? Bizim Siz hem şu zatları fikirledin ya da o zatlar saklar diyeniz mi? Azatlığın bakasını bize katığı düşünüyorsun demediğini ve neyli canlığın verilip bilecektiğini azatlığı için. Ve neyli canlıların alınıp bilecektiğini hem katığı düşünüyorsun. Haydi şu yollar açsın bizim hava canımız alayan olsa. Yolları açıp yollar açman yine Özbekistan'a yankı Özbekistan'la alaşın uzar olur satın alyanız ne emetten olsanız yani Özbekistan değil komşuda İran neymiş İran'dan gidip olan Özbekistan'dan gidip olan yollar açın diyemiz yok samolyot verin diyemiz yok biz Türkmenistan'a ansatlık bilen varıp biliyoruz 18 yaşımız doldu kellemizden işleye kartanam görüp biliyoruz gözümüzden yanı görüp biliyoruz onun için Türkmenistan'a yolu öyle var yani yolu tapıp biliyoruz biz bize samolyot gerek değil. Yani samolyot üçününde ve yapıp saklavan bilmeyen saklan ettik şu an yankı inisiyatifi sizin elinizde deyip fikir edeyim. Saklayıp doğrusu deyip fikir edin. Biz hem saklanıp öğrenyalı olup özümüz alıp paralı. Yani vakti gelende o yolunuzu mümkünçiliğinize yok saklama mümkünçiliğiniz onu yalıktır. Sebebi
yankı aýdy azat adama sen tutup bilmeýän azat ol, aýdy ol. Indi edil şoňa değişil soru okayan. Türkiye'deki adamlar biraz göz açıldı diye. Yani şu Türkmenistan'a baran soň diye buların arasında çakmışyk çıkmaz mı deyip sorapdyr. Onu men jogap bereyim. Yine Türkiye'deki häzir berden içine giren bir näme bilen girýär-de eýem bilemok näme nädip düşündirip bileýin ýa-ni toplumyň bir akly bardyr. Yani toplumun aklı diýmek bir adamın düşüncesi däldir ol. Bir Kabul düşünce edilen, vardır. köpçülükleyen kabul edilen düşünce de. Yani Türkmenistan Yok. üýtgemeli misal üçin. Ha, şol düşünce bir tarafta da üýtgemeli däl diýilýär. Yani bu iki düşüncenin ortaya çıkaran ýa-ni sintezi diýsem, yani soňňalyk bir zat var. Bu sintez Türkmenistanyň şu günkündäki sistemasy o sintezi galdyryp bilmeýär, mümkin däl. Onu ýa-ni dolandırmak diýilýär-de. Dolandyrmam bilmeýär. Kontrol edip bilmeýär, indi dogry söz indi tapdym başdan. Şol sintezi kontrol edip bilmeýär Türkmenistan sistemasy. O sistema diýende de o sistemanyň içinde ýa-ni prezidenti, propagandasy, ýenesi, yerleşi, territoriýasy, topragy, beýleki hemme zady bilen bilelikde şol sintezi galdyryp bilmeýär. Ve daşyndan giren akyl içindäki akyldan üstünlüğünü görüp mümkin. Ýazýan kommentariýalaryňızdan belli. O güýçli akyl beýleki akyly özüne çekmeýär, beýleki akyly ýok edýär. Yani insany ýok eden o. Güýçli akyl beýleki akyly basýandyr we ýok edýändir. Soňra beýleki adam o güýçli akyla integre bolup gitýändir. Yani bundan gowsunan kimine düşündirerse hemen sosiologiýa entek ýankı 101'ini okatyyorum kimine girişimi. Soňralyrak bir nämeler var. Yani Türkmençe aýdyp berçek. Yo sen ýankı demäň dogry aýtdyň. Çatışma çykjak ýankı galdyryp biljek däl. Häzir daşyndaky ikir jeňlenip näme diýendir? Ine bir näme barda bir maglumat. Bir adama aýdylan wagty şo maglumat elmida makalya. Ine adamyň bir nämesi bar, öçürüp bilen ok. Bilen zadyny öçürüp ýadyndan çykaryp ýok bilen ok ýadyndan çyksa da belli bir wagtlaýyn ýadyndan çykýandyr. Soň ýene şol waka bilen garşylaşan wagty ýa-ni çağrışym diýilýär-de. Ýadyndan çağırýa gelýär, şonuň ýaly bir işleş prinsipi bar beýnim. Umuman bir adam bir zady bilenden soň ömrüniň soňuna çeli şonuň bilen bilelikdedir. Indi pikir edim Türkiýedäkilerin esasen o hemmesi ýöne daşary ýurtdaklaryň hemmesi ýöne esasen Türkiýedäkiler de bir akyl dörede jemgyýetde o akylym näme diýär Türkmenistan üýtgemeli bundan soň. Da bunu dil bilen aýdan oklar hereketlerinde oturan wagty saçak başynda gürrüňlerinde ýa-da azrak içýärler şo wagt has köp çykýar. Ya bir zada gahary gelýär. Gahary gelen wagty göne şol çykýandyr. Türkmenistan üýtgemese bolanok ýerdik diýip owa üns berip görünsem men daş döwrüňizdekilerden çykýandyr. Şo zat indi ýurda baran soň şo gahar sizden giden ok daş döwrüňizde bolýan zatlar görürsüňiz. Soň Türkiýede eşiten zatlaryňyz bardyr. Kulak asan dälsiňizdir belki ýöne eşitip aklınızda galya yine şo zatlar işlep başlajak. Owa näme diýilýär? Näme? Otomasyon diýilýär-de. Näme-de türkçede? Avtomatizasiýa. O avtomatizasiýa bolýar bu. Öz-özünden işleýär bu zat. Yani kemine İzmir'de konsert var da. Düğün oldu. Düğün oldu o. 2 milyon adam hoşlandı. Şonu bir ekrana görkezip Nemet Tapdan'ın bahadır. Onu häzir görkezip bilmerin sapara ona. Şeyle mi? Doğrulaması näme var? O Tarkan geldi yankı İzmir'in o Kurtuluş 100. ýyly boldu da. 9. sentýabrda 2 milyon. Şotayda adamın sanyna halkın bolşuna demedin ne şolar ýaly halky ýeňip bolmaly. Şo halk. Azatlygyny gutlaýar özü. Öyle bu.
O Kurtuluş Söwüşiniň nemesde İzmir'in Kurtuluş günü 9. sentyabr. Bu zatlar gaty nemedir? Sapara ile şol 2 milyon adam ýurdun içine girmeli. Azat 2 milyon adam. Ýollaryň ýapyklygy şo taýdan gelýär. Ha bizlerim gorkýarmy? Gorkýandyr. Ýöne esasy 2 milyon adam bar o ýanan. O ýanany bilmän ýören adamlarym bar. Olaram ýanky nemäni gören wadyna ýadyna düşjek. Şonýal bir ýagdaý bar, iýleşler. Ýanky öňümüz açyk, hemme taraplaryň açyk. Daşky düşmanlar bagtda da öňümüz açyk bundan soň. O bir bütewi akyl döredip bildik ýurdun daşynda bolsa da. O indi alyp çykýar munyň soňy. Hemme zat düşnükli. Bundan soň problemalaryň hemmesinden gürleşdik. Indi o ýoş tijenmelidir. Karşı görüşlerim şu bizim peýdamyzda görüşler bilen edip biljek zatları ýok. Ya bular bizim bilen görüş demetdiler, düşünmediler bizim et duran işlerimize de etjek bolýarymyza da düşünen oklar, entegem düşünüp bilen oklar. Bunu umuma ýa-ni jemgyýet nemesinde alyp bararsa duýmanam galarlar. Ukrainlar Hemetçe kol bize apazitde dörettiler den bizi yani legitim ýagdaýa getirdiler. Demesi apazitden edip dörenler. bizi parlattılar. Yok, Türkmenistan'ın ýanky şu günkü Türkmenistan'ın ýanky häkimiyet elinde saklayanlar hem ýalňyşyny bilýär. Ular kadrlary ýok etdiler. Ýanky atrisatyny seletse netijede nämedir elinde näme biraz adam üçin ulanmak doğrumu bilemek elinde resurs ýok. Yani bu zada başında insan resursu ýok. Yani başında dören akla karşı görüşülecek insan resursu ýok. Ne problem? Yoksa birazcık şol kadrlara in olmandı değmedik olsalar, o kadrlara değmen bulan eden işine dön bolmaya ýöne bilemok. Öz-özleri etdi aslında. Ya bu neme ykbal diýeli haýdy muňa. Olaryň ykbal diýeli ýok bolmak. Bizim üçin nemäni taýýarlap berdiler. Birinci ýalňyşy şol näme, bilimi ýok etmek, birinci ýalňyşdyr. Niýazow häzir aýdyp bolmaz, ýöne Niýazow ýalňyşyny aýtdyysam şo adamyň eden ýalňyşy bilimi ýok etdi. Insanda şuňalyk bir näme bar eken, men görýänim. Bilimi näli gadagan eden ýagdaýynda da ol Niýazow eden gadagançylygy hiç zat orta çağ ýa-da Ýewropaň garançylyk çağı diýip bir näme bardy tarihde bölüm. Şoňa seredip görüň, bilim nähili gadagan edilýär. Näli ýanky repressiýa bar. Şonda da şol garankylykdan insan çykyp bilýär. Diýmek beýin ýa-da akyl diýilen zat özüni näme ýani goraýar bir şekilde nälen bolsa. Yani akyl diýende Türkmenistanda şu wagt pikir etdiler, bir adam öldürsen, bir adam ýok etsen, akyl ýok bolýar diýip pikir edýär, akylly adamlary ýok etsen. Ýöne ýok. Täze çağa dogly otyr. Olaryň kellesinde beýin bar. Ve o beyinler akyla yatkındır. Hemme beýinem. Ýöne şol beýini bir zat edip, mün sanatyk beýinden bir sanaty çyksa da ýeterli. O näle basan ýagdaýynda da şol topman biri olmasa biri çykýan ekende. Olam soň beýlekiler ýanky dominant bolan üçin beýlekiler hem nämedir? Çekip başlaýar ýanky akyl. Adam çekýände eldir ýene saparaga yani men şu ýere gelen olsam saparaga bilen Halmyradaga üçin gelemek, şolardaky akyl üçin geldim. Diýen sözleri ýanky dogry ulanylýar ýa-da şol akyl dogry sözleri ortaga atýar, dogry düşünjeni ortaga atýar, şoň üçin gelýär. Yani kişi üçin gelemek, kişi üçin geljek bolsam men belki bilemek näme Einstein'in anına gideceksin. Kimin? Einstein'in anına giderdim ya. Yok. Eğer insan için gelen olsam ben saparağın yanına derden kim misal için Jennifer Lopez'ın yanına giderdim. Yani insan için gidilmeli olsa. Şoň için insan başka zattır, akıl diyen zaten başka bir zattır, akıl ansadan zaten. Türkmenistan'da baskı gördüler. Yok, Türkmenistan'da tarihte kän misallar var. Yani şona bilemem belki Türkmenistan bilýänderdir o zatları. Akyly näçe basacak, ýok etjek bolsam aldıran ok. Sonunda näme diýär bolýar gelen men şu bilim tarapa gidelim diýip Ýewropany görüp oturýar sizin. Ýewropa demese hakyky suwutnamasy. Gaty iň erbet, iň agyr
demeden geçen, belki şonun kıyalı ağır bir dövür geçiren milletem yoktur, toprağım yoktur. Gatı elbet. O garankılık çağında ben şunu aydayım. Dine pikirlenenin için. Bir adam eğer pikirlenen olsa şonu gönü yani aydalık kellesini alıyorlar da. Çubuklukun Taliban oyuncaktır olan yanında. Yani Taliban Avrupa akıldaşılığı. ama Avrupa'nın nemeleri, serkifleri diyelim. Taliban Şüvette oyuncaktır. de bolonu şor katı neme. Hat çağalara çelle. Hava. Teze doğulan çağalara çeşeydi gönü öldürüp bilen bir neme vardı da. Yani şunun içinden hem akıl yine sıyrılıp çıkıyor ve hem mesela özüne boyun eğdiriyor yani akıl. Yaşlılar soňky sonra okuyan, soň bugün jemleýäs. İlleşmiş soraapdyr täze Türkmenistanda ilata medisina kömegine il el yeterli hyzmatlary, meselem diýe ähli operasiýalary ýurt içinde jemlemek köp wagt alarmy? Şu arada pikirlenseniz. Umuma sağlık sistemasyny soraýar illeşmiş düşünüşimiz boýunça. Täze Türkmenistandaky sağlık sistemasy. Sağlık sisteması Amerikan kıyalak bolmaz. Avrupan kıyalak bolar. Yankı sosyal devletin formatında bolar. Bu näme diýmek bolýar? Sosyal devletlerde salgıtları jemleýändir, soň şu salgıtlaryň esasında da bir sağlık sistemasy gurulýandyr. Yankı sağlık sistemasynyň bir nemesi bolýandyr. Türkiýede SGK diýip bir neme bardyr. Şonun ýaly SGK bolsa arkaýyn islendik döwlet hassahanaga gidýän şo taýda hiç pul tölemeden ýa-da käbir ýagdaýlarda az pul töläp, gaty az mukdar ýa-ni 5%, 3% töläp sağlam bejerip bilýär-de. Ine şoňa meňzeş bolar. Bizim Türkmenistanda iň birinji çözmeli meselemizden biri, ýa-ni bilime çözmek wagt alýar. Daýdal 15 ýyldyr bilimin çözülmesi. Ama başlarsın yani en gıyska vaktin içinde çözüde kovuşturmalı meselenin biri sağlıktır. Türkmenistan'da sağlıksız adamken ortaça yaş 45 düşünüverin. Şonu biz o gıyska vaktin içinde yukarılandırmalı. Sağlık meselelerini çözmeli. Umuman O kendi admıdın bileri yalak Japonya'da çekilmiş. var. Biz ne meyalak yani aydın aytta Avrupa'nın karanqılık çağı, karanqılık asrı. Şo wagtlar şo ýaly ýaşaýan eken. 35 yaş. Yine Mısır'da faraonlaryň döwründe adamlar 25-30 ýaşaýan, ortaça ýaş 25-30. Pikir edin. Biz şol faraonlaryň döwründen çalaja sähelje bir ganymatrak. Olur 30-25 ýaşaýan olsa bizimkilerim 40-45 ýaşaýar, ortaça ýaşy. Biz şonu gıyska wagtyň içinde ýokarlandyrmaly. Sağlık nämesinde men diňe şonu näme seretýände onu nädip üçin edip bolýar. Indi sağlygy ýokary derejede etmek üçin salgıtları arttırmalı. Salgıtları arttırmak için adamların işleyiş ukuyunu arttırmalı ya da işleyiş yani önümçülük gücünü arttırmalı. Yani labor force Kazancını. önü hava kazancını arttırmalı. Yani şonyalık bir problemi var. Yöne Türkmenistan'da bir gowy tarapy var. Ona aýdyk geçel yine aýdalyp gazdan gelýän pulun belli bir bölegini sağlığı için birinci 5-10 ýylda aýrylyp biler. Yani onam yankı näme meclis karar verip biler. Yoksa onu meclis karar veren ýagdaýynda da näme diýen sağlık sistemi öz başlyklygy birazcık aradan gaçýar. Yoksa şu wagt Türkmenistanda mysal üçin 70% ilaty ýokary derejedeki önümleri öndürüp bilýän ukypda bolan olsa mysal üçin inžener diýeli, arxitektor diýeli ýa-da ýanky belki bilimlerde özünü yetiştiren insanlar olsa onda sağlık sistemi näli olur? 90% hususy bolar. Döwlet hiçkile garşymaz. Ýöne olan ýanky töleýän salgıtlar bardyr. Salgyt töläp bilýär. Aýdalyk boldyňa medisina üçin $100 ýalyk görnüşde salgyt töläp bilýän gazanç edýän adamy gözüňe getir. Ol adam iň azyndan ýanky çip diýen zady ýasap bilmeli.
Raketa yasap bilmeli. Bu adamlar sağlıkının neticesinde ähli medisinası multolar. Yani bir işin çok olsa da hatta ählisi multolar. Ondan sonra sağlık meselesinde ne içindir yani operasyon ne için çekti. Operasyon sağlıklıysanız yani hastanelara sağlık diye fikir ediyorsunuz. Aslında o sağlık değildir. O sağlığını yitirdin demektir. Yine biz sağlığa seyredeceğiz. Şunun için больница uğrayas deyip demagoglar aydıp bile. Demagog olan da yani demokratiyanı sömürüyen nemedir? Siyasetçidir. Yine больница açacağız halkımıza больница demek Popülist. popülizmdir. Demek ol sağlık değildir. Sağlığın cemiyet için neme gerek hastahane onun için. Yani sonra o da hastane açacağın olsan demek sen sağlığa seyredemek olan pul kazanmalı. Hastane açılandan sonra ol işlep durmalı. İktisadi olan şoya girmeli. Onun için hasta gerek. Yani müşteri gerek onun için. Müşteri sen hükmen hasta olmalı. Sağdın adam ne için gidip o pul tölesin. Ya da devlet garantisi olmalı olan hazineden yankı yöne çıktıcı demek de eğer sağdın olsa. Onun için yankı preventive medicine diye bir zat vardır. Öňüni alyjy. Hastalığın önünü alıcı diye bu çağalık dövründen, çağalar bağından, mekteplerden son yerli hükümetlerin yine esas yerli hükümetlerin soldaş öğrenerek tebigatı korumak. Ondan son yani yollar sağlık bilen bağlı bir zattır ona amaydı. Yöreyen yolumuz. Yolların neçe ona toylan olsa yolda maşin sonuçta az olayandır. Kovanı arası saklat bilen. Ekilen ağaçlar, içen su, yiyen çöreğin, yiyen meyvelerin bu zatların hemmesi yani Yaşayış şertlen sport bilen meşgullanma. Stres, psikologik ýagdaýlar. Psikologlar bu zatların hemmesi yani kesellerin önüne alyandır. Yine şonyalık derece getirmek yani maksat şol olmalı. Ol больницалary mult etmek maksat olmalı denen fikrimçe. Yani elbette Türkmenistan'ın şertlerinde şu gün hükmen suratda yani hazinadan yani gazdan ya da resurs diyelim daşara export resursların belli bir prosentini ayırarsın adam sağlığına göre ya da hastaların sağlığına göre diyeyim. Sonuçlara da gerekli yani medisina akımına göre sağlığın olman önüme öndürüp olan toplum. Sağlığın olman bilim alıp olan sizin ayağınız ağrıp duran olsa siz ne edip kitap okuyacak, ayağını fikirlenirsin ya da ne edip önümü öndürecek. Değişik Yani- arayan orta. Bir işin ağrıyan olsa da o yine son yağlık problemi. Şunun için bu zatlar yani başlangıçta satılan nevt gazın belli bir meçveri sağlığı ayırar. Yani sonu bilen hem şu hastane diyen zattan uzaklaşmalı. Yine bir neme var bizde Türkmenistan'da, Türkiye'de de var. Apteka var, derman sorayan gönü eline veriyorlar paçkasıyla. Bu zat katı yanlış zattır. Sebebi aydalı yani kellem ağrıya diyen bir paçka derman veriyor. Yönesin bir sananı içen. Belirken öyle duruyor sonra zınlayan onu. Bu ne mi diyeyim? Yine bu zatlara işlemek O olsa ticaret. yoksa o sağlığı ticaret nemesine ulanmayacak olmalısa sağlık nemesine. Seyahat elbette onu ticarete dökeni atın ya da iktisadiyetine onan bir neme girdeci deyip boşanı atın devletim onu ister. Neme olsun deyip. Sebebi Avrupa'da ben görüyorum da sosyal devletleri olan için dünyalık bir zat vardır. Yani alkol ile çilim satmakta birazcık devletim sonu neme gelir. Sebebi şolar bolan yağdayında aydalı yankı darrıları yiyinde adam az oluyor. Bu statistikan diyen zaten. Deme bu da atlan bolması için yukarı katma değerli önüm öndüren devletlerde şu atlan hem beceri antat çözülýändir. Sebebi yukarı katma değerlilerin mantığına aytıp bereyim. Ne onun alıp satma değil, burada getirip satmalar. iPhone Ya da- öndürmek. O yankı bahati kımbat atlar öndürmek. Marka. Kârin 500-700% solar yalan. Ya çip öndürmek ya da ya robot öndürmek, tamolyo öndürmek. Ne var da Sapara o yani illustration'u vardı bir yerde. Yani aydalı 1 kilo demir alyan aklın olmasa demiri 5 manada alyan 7 manada satyan.
Birazcık aklın olsa şu bir sanat demir alyan şondan çüy yasayan, 1 manada alan demirini 10 manada satıp bilýän. Ya da şu bir yankı yine demir ya 5 manat diýeli. Ya da ondan has köpek aklın olsa şu bir kilo demiri alırsın. Sen şol demirden yankı telefonlara kıstırılan küçük yankı nämeler vardır. Näme diýilýär ona? Vida. Tutavaç mı diyelim? Yok, Telefonlar. şurup. Şurup. Harika, şurup, bol. Yani şu telefonlar üçün ulanılan şuruplar gaty kiçidir, gaty nämedir. Ine 1 kilo demirden şonu yasasan 5 manat alan demirin 5000 manat bolýar. Yani ine yüksek nitelikli ürün diýen bir zat vardır. Yani elindäki çiğ mala näçe köp akıl goşup bilsen, şonça gymmat bolýandyr, şonça da yani katkı değer paýy artýandyr şol önemi. Ine süýdi sattın. Ha, o 5 manada sattın, 5 manat aydalı 7 manada sattın, 5 manada aldın. Yani sen süýdi alıp aydalı peynirler vardır. Yine Saparağa tarapta gatı gymmat peynirler var. Kilosu $300, $500 satylýan peynir var. Şol peynirin içinde üç köşük zat yok. Şol süýt var. Yani akıl köp beýlik peynirden. Yine bu zatlaryň hemmesi istendik çiğ malın üstüne näçe akıl goşup bilsen, ol akla meýemýän illata bagly olan şoň üçin Ýewropada, Amerikada çağalary ýetişdirmek üçin can edýärler. Hemme zady ço çağı. Ondan waslýarlar ödüm. 1 ýaşyndan Bir yaş, eýýän döwlet şo gapdalyny spesialistler gapdalyny. Yine şu çağany, şu bilim bermeli, şu bilýär, eger şol çağany men ýetişdirip bilsem döwletiň ertesi garantidir. Şoň üçin edilýär bu zat. Yaşlılar onda Cem'le yaş şu tayda. O vaktimiz boldy. Bizde ene goşky ýat tutturýarlar, ýa näme yani arkadagymı diýip. Soň indi ýanky goşkuny, şol goşkuny ýatlap, şol goşkunyň täsirinde ýetişen çağa 1 kilo demiri bersen näme der sizin fikiriňizçe? Gidip satar bir yere. Belki arzana da satar. Arzana belki kerpiç bilen çalışar. Şu gazy näme muhtalyp durlar ha. Şonuň ýalda hatda uzağa gitmäne geregem ýok. Onda Cem'le ýaly yaşlylar şu tayda. Bolýar kemini. Aha. Bolýar sag bolun. Hepmäňize ýyldaşlar beren soraklaryňyz üçin. Sağlıklı görüşelim, sağ olun. O ildeşler yankı soraları taýýarlan, öňe bir hepde de bir sapar dämi? Aýna. Soralar taýýarlan, sebäbi bizem taýýarlanyp çykýar, mene bir 2-3 günden öňden taýýarlanýan, bugün sora gelýär, sora ýene sora hiç gelenok, diýen satda. Şoň üçin soran, Öňünden o ýazyp taýýarlap bilersiňiz. o. Bolýar onda sag bolun. Cem'le ýazyp. Sağ olun. Sağ olun.